Nasıl hyzmatlarynyň möçüri 20,7 götermardy. Yurdumyzyň oba hojalygyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna öndürilen göw önümler 2024-nji ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilenine 15,1 göterim. Miýwe we ýeri-ýemişler 2,7 göterim. Yer alma 3,8 göterim. Süýt 2 göterim. Diri agramdaky etiň öndürilişi 8,9 göterim ýokarlandy. Şu ýylyň 6 aýyna ykdysadyýetyň döwleti dahylsyz bölegine de oňun görkezler gazanyldy. Statistika baradaky döwlet komitetiniň ýolbaşçysy halkara standartlaryna laýyk gelýän statistiki usuliýet esasyna statistika hatabatlylygy we maglumatlary ýygnamagyň usullaryny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işler barada da hatabat berdi. Soňra Merkezi Bankyň başlygy Malikow 2025-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna alınıp baralan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenilşi ýaly geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilenine şu ýylyň 1-nji ýarymyna ýurdumyzyň banklary tarapyndan hususy ulgama berilen garzylaryň umumy möçüri 19 götermardy. Şoň bilen bir hatarda oba hojalyk önümlerini öndürjülere, tehnikalary we enzamlary satyn almak üçin berilen gar ferişdeleriniň galyny geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilenine 26,9 götermardy. 2025-nji ýylyň iýul aýynyň bir ýagdaýyna Türkmenistanyň prezidentiniň degişli kararyna laýyklykda Aşgabat we Arkadan şäherlerine hemde ýurdumyzyň welaýatlaryna raýatlary gozulmaýan emlägi satyn almak üçin berilen ipoteka garzylarynyň görkezjeti 20,2 götermardy. Hormatly prezidentimiz hatabatlary diňläp milli ykdysadyýetimiziň ähli pudoklaryny amala aşyrylýan giňerimli özgertmeleri dowam etmegi, munyň üçin ministerlikler we pudoklaryň idaralar tarapyndan kabul edilen maksatnamalarda göz öňünde tutulan çäreleriň, öňde goýulan wezipeleriň ýerine ýetirilişini iýdigderli teljermegiň möhümdigini belledi. Şoň bilen baglykda maliýe ykdysady durnuklylygy üpçün etmek üçin salgytlaryň doly hemde wagtyna tölenmegini gazanmak, budjet ferişdeleriniň täsirli we maksatdaly peýdalanyşyna gödöwçüligi güýçlendirmek, şu ýylyň ahyryna çenli döwlet budjetiniň girdejiler we çykdyjylar bölegini üpçün etmek üçin zerur çäreleri görmek, geljek ýylyň döwlet budjetini öz wagtyna düzmegi üpçün etmek, budjet salgyt ulgamyny iýdigderli kämilleşdirmek barada tapşyryklar berildi. Milli ykdysadyýetimiziň senagat innowasiýon ösüş derejesini hasam ýokarlandyrmak, milli manadyň hümmetini durnukly saklamaga aýratyn üns bermek, maýa goýum siýasatynyň netijeligini ýokarlandyrmak hemde milli ykdysadyýete gönükdirilýän maýa goýumlaryň maliýe seçmelerini kämilleşdirmek dowam etmek, banklaryň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak, halkara maliýe guramalary bilen hyzmatdaşlyk etmek we tejribe alşmak üçin netijeli işleri durmuşa geçirmek zerurdur diýip döwlet başlarymyz aýtdy we bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip şeýledidi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe, ýurdumyzyň welaýatlaryna, ilatyň ýaşaş durmuş derejesini hassa ýokarlandyrmak we öňde goýulan wezipeleri üstünlikle durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň, şäherçileriň, etrapdaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin rejelenen görnüşindäki milli maksatnamasyny tasdiklamak hakynda karara gol çekjek. Soňra ministerler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Amanow ýurdumyzda neftin we gazyň çykarylyşyny artdyrmak hemde dünýä bazaryna çykarmagyň uğurlaryny köpeltmek boýunça 2025-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Vice-premier neft we gaz kondensatyny çykarmak ulgamyna gazanylýan tehnik ykdysady görkezler barada hatabat berip, hususan Türkmen Neft Döwlet konserni tarapyndan neft çykarmagyň meýilnamasynyň 110 göterim ýerine ýetirilendigini aýtdy. Konserniň nefti gaýtadan işleýän zawodlar tarapyndan nefti gaýtadan işlemek meýilnamasy 109 göterim ýerine ýetirildi. Hatabat döwründe benzin öndürmegiň meýilnamasy 110,3 göterim, dizel ýangazyny öndürmegiň meýilnamasy 101,8 göterim, polipropileni öndürmegiň meýilnamasy 100 göterim, çalgy ýaglaryny öndürmegiň meýilnamasy 116,8 göterim berja edildi. Şeýlede suwuklandyrylan gazy öndürmek, tebigy we ogurdaş gazy çykarmak, mawy ýangazy daşary ýurtlara iýermek babatda gazanylan tehniki ykdysady görkezler barada edildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp,
Yurdumyzyň neft gaz pudogyny ösdürmegiň, tebii gazy dünýä bazarlaryna diversifikasiýa ýoly bilen iýermegiň möhüm wezipe bolup durýanlygyny bellidi. Şunun bilen bağlylykda döwlet başdanlygy topluma değişli kärhanalaryň önümçilik kuwatyny artdyrmak üçin ilmiň soňky gazananlaryny we innovasiýon tehnologiýalaryny ornaşdyrmagy dowam etmegi, geologiýa gözlegi işlerini geçirmek, neft gaz ýataklaryny gözläp tapmak, nefti we gazy çykarmak işlerini ýygyderli kämilleşdirmegi, uglevodorod feristelerini we olary gaýtadan işlemekden alynýan önümleri dünýä bazarlaryna ýerlemek boýunça toplumlaryň çäreleri görmegi, neft gaz toplumynyň maddi enzamlaryň binýadyny potalandyryp, bäsleşige ukyply we ekologiýa taýdan arasy önümleri öndürmegi dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Ana Mämedow gurulşyk we senagat toplumyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenilşi ýaly hatabat döwründe toplum tarapyndan öndürilen önümleriň we ýerine ýetirilen işleriň beýlenamasy 109,2 götürüm berza edildi. Gurulşyk we binagärlik ministrligi boýunça öndürilen önümleriň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň beýlenamasy 114 götürüm berza edildi. Senagat we gurulşyk önümçiligi ministrligi tarapyndan öndürilen önümleriň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň beýlenamasy 111,7 götürüm ýerine ýetirildi. Hatabat döwründe energetika ministrligi tarapyndan önümleri öndürmegiň hemde amala aşyrylan işleriň we hyzmatlaryň beýlenamasy 109,3 götürüm berza edildi. Türkmen Himiýa döwlet konserni boýunça bu görkezli 108 götürme barabar boldy. Hatabat döwründe awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň beýlenamasy 104,5 götürüm. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň beýlenamasy 112,4 götürüm berza edildi. İşte goýberen düýpli kemçilikler üçin Sapbaýew Türkmen Himiýa döwlet konserniň başlygy wezipesinden boşadýan. Siz gidiverin. Türkmen Himiýa döwlet konserniň başlygy wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmegi şol konserniň başlygynyň ornwatary Taňryguly Ataýewiň üstüne ýükleýän. Döwlet başdanlygy gurulşyk we senagat toplumynyň kärhanalaryny dolu kuwatyny işletmek boýunça zerur çäreleri geçirmegiň, gurulşyk senagatynyň önümçiliginiň görnüşini we meşhuryny ýygyderli artdyrmagy möhümdigine ünitsekdi. Hereket edýän önümçilikleriň durkuny täzelemege, täze kärhanalary gurmaga gönüktirilen işleri dowam etmek, himiýa kärhanalaryny dolu kuwatyny işletmek we täze önümçilikleri döretmek boýunça alınıp barylýan işleri güýçlendirmek, şeýle-de mineral dökünleri talaba laýyk saklamak üçin täze döwrewap ambarlar gurmak boýunça elektrik energiýasynyň öndürüşini artdyrmak, täze elektrik beketlerini gurmak, şeýle-de gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriniň tehnologiýalaryny ornaşdyrmak boýunça işleri dowam etmek, awtomobil ýollaryny döwrewaplaşdyrmak we olaryň dünýä standartlaryna gabat gelmegi üçin pudogyň maddi enzamlaryň binýadyny ýygyderli berkitmek zerurdur diýip döwlet başdanlygy aýtdy. Şeýle-de hormatly prezidentimiz vice-premieri şu ýylyň ahyryna çenli açylmagy meýilleşdirilýän binalaryň we defgalaryň bellenen möhletde ýokary hili ulanmagy tapşyrylmagyny berk gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Ataguliýew gözegçilik edýän ministrliklerine we pudoklaryň dolandyrys edaralaryna, şeýle-de telekeçilik ulgamyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwründe Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi boýunça sowda dolanşygynyň ösüş depkini geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine 115,9 götürüm, öndürilen önümleriň ösüş depkini 100,3 götürme barabar boldy. Dokma senagat ministrligi boýunça önüm öndürmegiň ösüş depkini 106,8 götürüm üçin edildi. Şol sanyna geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilenine nak ýüplügiň önümçiligi 125,1 götürme, nak matalanky 130,2 götürme, gön önümleriniňki 124,4 götürme deň boldy. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi boýunça önüm öndürmegiň beýlenamasy 100,4 götürüm ýerine ýetirildi. Hatabat döwründe döwlet haryçy mal birzasy tarapyndan 146 birza sowdasy geçirilip olarda 14,323 şertnama hatap alındy. Şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna sowda senagat edarasy boýunça ýerine ýetirilen işleriň ösüş depkini 106,8 götürme barabar boldy. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça şu ýylyň 6 aýynda oba hojalyk we adyk önümlerini öndürmegiň ösüş depkini 106,5 götürme, senagat önümlerini öndürmegiň ösüş depkini 105,7 götürme deň boldy. Soňra hormatly prezidentimiz hatabat dinläp şeýle diýdi.
Türkmenistan'ın Sowda ve Daşary Iqtisady Aragatlaşyklar Ministri wezipesine Nazar Agahanowy belläp, onu Sowda ve Daşary Iqtisady Aragatlaşyklar Ministriniň ornmasary wezipesinden boşatmak barada karara geldim. Agahanow münbere geçinde bu wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly belent mertebeli prezidentimiz, siz şuun mana ören jogapkerlik wezipeni inanýarsyňyz. Sizin inanymyzy ödemek üçin ihlasamy gaýgyrman zähmet çekçegligimi sizi inandyrmaga ruhsat bermenizi uly hormat bilen haýyş edýärin, hormatly prezidentimiz. Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, sizin janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolmagyny, el-ýurt bäxbetli, döwlet ähmiýetli beýik işlerenizin elmedama we başlyklara güçlenmegini tüz yürekden arzu edýärin. Hormatly prezidentimiz. Soňra hormatly prezidentimiz toplumyň ýolbaşçylaryna ýüzlenip Sowda ulgamynyň önümçilik kuwatyny doly peýdalanmagyň, içerki badaryň azyk we beýleki zerur haritler bilen üpçünçiligini gowlandyrmagyň, Sowda hyzmatlarynyň ýokary hili bolmagyny üpçün etmegiň möhümdigini belledi. Dokma önümlerinin hilini ve möçürini arttırmak için toplumlaryň çäreleri görmek, sanly ulgam arkaly dokma, haly we haly önümleriniň söwdalaryny guramak, bäsleşige okyply we eksport ogurly ýokary hili önümleri öndürmäge niýetlenen täze döwri we önümçilikleri döretmekde hususy ulgamyň mümkinçiliklerinden giden peýdalanmak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Şeýlede hormatly prezidentimiz vice-premieri Döwlet Haryt Şygmal birjasynyň hemde Sowda Senagat edarasynyň işini mundan beýlägim kämilleşdirmegi, ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini arttyrmak üçin dünýäň ösen ýurtlarynyň öňdewarjy tehnologiýalaryny we tejribesini ornaşdyrmagy dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Feýid we gözegçilik edýän ulgamyna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlarynda alınıp baralan işleriň netijeleri barada hatawat berdi. Bellenilýär 2025-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip eglan edilmegi, ýurdumyzyň hemişelik bitaraplygynyň sanly 30 ýyllygy hemde milli tenenamamyzda gözeginde tutulan bayramçylyklar we sanly teneler münasibetli dürli dawralar geçirildi. Eglan edilen döredüjilik bäsleşikleriniň jemleri jemlendi. Hormatly prezidentimiziň magtymly dünýäniň akyllary adly täze kitabynyň tanışdyrylyş dawralary geçirildi. Hatawat döwründe dutarsy başstadanylaryň arasynda eglan edilen çalsan awasy adly bäsleşiginiň Aşgabat we Arkadaş şäherleri hemde welaýatlar boýunça jemleýici tapgyrlary, paragatçylyk sady, dostluk, doganlyk sady adly Aýdym sady festivali, paragatçylyk sady adly halkara festivali, Abada dostluk mekany adly halkara tans we folklor festivali guramaçylykly geçirildi. Şeýlede Ahal welaýatynda medeniýet hepdeligi, şu ýylyň 29-njy iýulyna bolsa Gahraman Arkadagymyň başlangyjy bilen bina edilen Arkadaş şäheriniň 2 ýyllygy münasibetli Aýdym sady bayramçylyk dawarady guruldy. Ýurdumyzyň medeniýet, sungat we dörejilik işgärleri daşary ýurtlarda iş taparlaryna boldular. Şeýlede kitapxanalar, muzeýler, Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy, Ogulhan adyna Türkmen film birleşigi, köpçüliklerin habar berişleri isteleri tarapyndan ýerine ýetirilen işler barada hatawat berildi. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp milli medeni mirasymyzy, edebi gymmatlyklarymyzy düýpli öwrenmek we kämilleşdirmek, şeýlede halkymyzyň gadymy mirasyny wagt etmek boýunça maksatnamalaryň işleri dowam etmegi, kitapxana we muzeý işini ösdürmekde häzirki zaman tehnologiýalarynyň giňden peýdalanmagy, çağalar sungat we çeperjilik mekdepleriniň işini talabalaýyk guramagyň hemde kämilleşdirip durmagyň, döwrewap we many mazmunly täze çeper we dokumental filmleri surata düşürmegi dowam etmegiň möhümdigine ünitsekdi. Döwlet başçylygy taryhy we medeni ýadygärlikleri rejelemek, dikeltmek, gorap saklamak üçin netijeli işleri alyp barmagyň, Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň önümçilik kuwatyny netijeli ulanmagyň, döredüjilik bäsleşiklerini, häzirki zaman fergilerini, folklor, Aýdym sady toparlarynyň çykyşlaryna ýyly giderli geçirmegiň, ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramyna gowy taýýarlyk görmegiň möhümdigini belläp, vice-premiere degişli tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary orazordy we gözegçilik edýän ulgamlaryna şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna alyp baralan işleriň netijeleri barada hatawat berdi. Bellenilýär hatawat döwründe bilim ulgamyny döwrewaplaşdyrmak boýunça işler dowam etdirildi. Okutmagyň öňdewarjy usullary giňden ulanyldy, okuw usuly toplumlary taýýarlandy. Okuwçylar hemde talip ýaşar halkara ders we internet bäsleşiklerine jemi 748 sany medal gazandylar. Şu ýylyň 6 aýyna ilim ulgamyny kämilleşdirmek, ilmi barlyklaryň netijeligini ýokarlandyrmak ornuna işler dowam etdirildi.
Alımlar bunu münasibetli bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe alym tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara alymy maslahat seýlede ýaşlaryň arasynda alymy işler boýunça bäsleşen ýeňjilerini fiýlaglamak dawraty geçirli. Hasabat döwründe öňüne alyş bejeris işleriniň öňdebarjy usullary amaly lukmançylyga ornaşdyryldy. Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky honarlyga mätäç sagalary himayet bermek boýunça Haýry Sakawat gazmatynyň ferişdeleriniň hasabyna näsel sagalary operasiýalar we bejergiler amala asyrly. Saglyk goraýyş boýunça 12-nji Türkmen-German forumy Birleşen Milletler Guramatynyň sagalar gazmaty bilen bilelikde immunizasiýa hepdeligi Daniýa paçalygynyň Kopenhagen şäherine bütün dünýä saglyk goraýyş guramatynyň Ýewropa sebti boýunça idaratynda Türkmenistanyň güni geçirildi. Beden terbiýany we sporty ösdürmek boýunça da netijeli işler alınıp barly. Paýtagtymyzda sportyň milli we guşakly alış göreşi kuşt boýunça 8, 10 we 12 ýaşly türgenleriň arasynda halkara ýarşy guramaçylykly geçirildi. Hasabat döwründe ýurdumyzyň türgenleri halkara ýarşlaryna gatnaşyp 466 sany medal gazandylar. Soňra hormatly prezidentimiz hasabatdyň läp şeýledidi. Hormatly adamlar, 2025-nji ýylda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek meýilnamasyny tasdiklamak hakyna buýrugy. Ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça döwlet toplarynyň düzümini tasdiklamak hakyna buýrugy 2025-2026-njy okuw ýylynda Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky döwlet gullugy akademiýasynyň okuwlaryna kabul etmek meýilnamalaryny tasdiklamak hakyna buýrugy gol çekdim. Okuwa girmäge isleg bildirýän ýaşlarymyza ul üstünlikleri arzu edýän. Soňra döwlet başdanmaz vice-premiere ýüzlenip täze okuw ýylyna gowy taýýarlyk görmegiň, orta we ýokary okuw mekdeplerini awatlaýyş işlerini geçirmegiň möhümdigini bellidi. Şu ýyl Halkara Fenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň hemde Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň täze goşmasy okuw binalarynyň ulanmagy berilmegi, täze hünärlerge ýerdirmägi we okuwa kabul edilýän ýaşlaryň sanyny artdyrmaga ýardam berer diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we şunuň bilen baglykda bu ugurdaky işleri talabalat ýola goýmagy tapşyrdy. Ýokary okuw mekteplerine zehinli, münasip ýaşlar kabul etmeli. Gir synaglaryny guramaçylykly we adalatly geçirmeli. Jemgyýetçilik gözegçiligini ýola goýmaly diýip döwlet başdanmaz sözüni dowam etdi. Şeýlede alymy barlyk işlerini dowam etmek, alym bilen önümçiligi utgaşdyrma arkaly önümçilik puwdaklaryny alymy esasy ösdürmek, bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň gerimini giňeltmek, saglyk goraýyş ulgamynyň maddi enzamlaýyn binýadyny innowasion tehnologiýalar esasynda puwtalandyrmak boýunça alynyp barylýan işleri dowam etmek, sanly saglyk goraýyş ulgamynyň kömegi bilen döwrewap hyzmatlary ýola goýmak, ýaşlar beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagy giňden çekmek we halkara sport ýarşlaryny geçirmek boýunça netijeli işleri geçirmek, sportyň olimpiýa oýunlarynyň görnüşlerini ösdürmäge de aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Sakyýew gözegçilik edýän düzümlerini şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe bu toplum boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň ösüş depgini 115,7 göterme deň boldy. Şu ýylyň birinji ýarymyna awtomobil, demir ýol, howa, deňiz we derýa ulaglary arkaly ýük taşamalaryň meýilnamasy 102,6 göterim. Ýolagçy gatnatmagyň meýilnamasy 102,1 göterim berja edildi. Şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna Türkmen Demir ýollary agentligi boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň ösüş depgini 104,5 göterme. Türkmen Awtoýollary agentligi boýunça 111,3 göterme barabar boldy. Türkmen Howa ýollary agentligi boýunça ösüş depgini 121,5 göterme barabar boldy. Türkmen Deňiz Derýa ýollary agentligi boýunça bolsa bu görkeji 114,4 göterme deň boldy. Türkmen Ara gatnaşyk agentligi boýunça ösüş depgini 120,7 göterme barabar boldy. Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ösdürmegiň konsepsiýasyndan gelip çykýan wezipeleri çözmek boýunça geçirilýän işler barada daýdyldy. Awada milli fiýagatçylyk zolagyny altynatır öýjükli ara gatnaşyk ulgamynyň 4G goşmak tehnologiýasy, şeýlede arkadan şäherine 5G tehnologiýasy işe goýberildi. Hormatly prezidentimiz we Ministrler Kabinetiniň agzalaryna ýüzlenip ýurdumyzyň ulag we ara gatnaşyk toplumynyň milli ykdysadyýetimiziň möhüm orlarynyň biri bolup durýanlygyny, häzirki döwürde bu toplumy ösdürmek we oň işini kämilleşdirmek boýunça maksatnamalaryň işleriň durmuşa geçirilýändigini belledi.
Döwlet başlanmaly berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynçy döwründe ýurdumyzyň ulagy aragatnaşyk toplumyny düýpli özgertmek hemde dolandyrmagy hasam kämilleşdirmek maksady bilen Ministrler Kabinetiniň ýaryndaky ulagy we kommunikasiýalar agentligini ýatyrmak hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ulagy we aragatnaşyk toplum boýunça orunmasarynyň wezipesini girizmek barada karara gelendigini aýtdy. Ýurdumyzyň ulagy we aragatnaşyk toplumynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň Demiryol Ulaglary Ministrligi, Türkmenistanyň Aragatnaşyk Ministrligi, Türkmenistanyň Awtomobil Ulaglary Ministrligi, Türkmen Howa ýollary döwlet gullugy hemde Türkmenistanyň Deňiz we Derýa Ulaglary döwlet gullugy döredilýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we täze ministrlikleriň we pudoklaryň dolandyryş edaralarynyň döredilmeginiň ýurdumyzyň ulagy we aragatnaşyk toplumynyň işini mundan beýlägemde guraplaşdyrmaga ýardam etjekdigini bellidi. Soňra hormatly prezidentimiz sözüni dowam edip şeýledidi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ulagy we aragatnaşyk toplum boýunça orunmasary wezipesine Altay Sinag möhreti bilen Mehmetxan Şakyýew belleýän. Şakyýew, siz bu wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Çoňa hormatlanan Türkmenistan prezidenti, beýle mertebeli prezidentimiz, siz maňa bugün jogapkar wezipany hormat prezidentimiz, siziň Türkmen halkynyň milli gahryman qadamy önemli edip, ýurdumyzyň ulagy aragatnaşyk toplumynyň işgärlerini birlikde öňümizde goýan wezipeleri, döwlet maksatnamalary bir kemsi ýerine ýetirmek üçin ähli zerur bolan işleri geçirip inandyrmagy ruhsat ediň. Hormat prezidentimiz, siziň hemde Türkmen halkynyň milli gahryman qadamynyň janynyň sag, başynyň belent bolmagyny alyp barýan ýurt bähbetli işleriň elimden rowaç bolmagyny arzu edýär. Şakyýew size üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistanyň Demiryol Ulaglary Ministri wezipesine Mehmet Akmamedowy belleýän. Akmamedow münbere geçinde bu wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Şuňur hormatlanan hormatly prezidentimiz, siz maňa bugün ören jogapkärlik wezipeni inanýarsyňyz. Hormatly prezidentimiz, siziň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamynyň, anamyny öde, Türkmenistan Demiryol Ulaglary Ministrligiň agdyry işgärleri bilen bilelikde ahlasmy, gujur gaýratymy, okuy paşanyňmy, gaýarman tutan ýerli rahmet çekjekmi, onuň maňa ruhsat bermeňe uly hormat bilen haýyş edýär. Belent mertebeli prezidentimiz, siziň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamynyň janynyň sag, başynyň dik bolmagyny alyp barýan ýyl bähbetli, beýik ve tutumlu işlerinde hemişe rowaçlygyny arzu edýär. Türkmenistanyň Aragatnaşyk Ministri wezipesine Altay Sinag möhreti bilen Hazymrat Hudaýguliýew belleýän. Size üstünlik arzu edýän. Türkmenistanyň Awtomobil Ulaglary Ministri wezipesine Begenç Ana Durdiýew belleýän. Ana Durdiýew siz münbere geçip täze wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Hormatlanan belent mertebeli prezidentimiz, siz maňa bugün ören jogapkärlik wezipeni inanýarsyňyz. Hormatly prezidentimiz, siziň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamynyň, önemli ödep Türkmenistanyň Awtomobil Ulaglary Ministrliginiň agdyr işgärleri bilen bilelikde ahlasy, huzur gaýratymy we okuýp basanlyklaryny gaýrman rahmet çekjekdigimi diýen andarmaga ruhsat bermeňizi ul hormat bilen size haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamy janynyň sag, başynyň dik bolmagyny arzu edýär. Türkmen Howa ýollary döwlet gullugynyň başlygy wezipesine Döwran Saburow belleýän. Saburow size üstünlik arzu edýän. Türkmenistanyň Deňiz we Derýa Ulaglary döwlet gullugynyň başlygy wezipesine Azat Şanazarow belleýän. Şanazarow siz münbere geçip täze wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Çoňa hormatlanan belent mertebeli prezidentimiz, siz maňa bugün ören jogapkärlik wezipeni inanýarsyňyz. Hormatly prezidentimiz, siziň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamynyň önemini ödep, Türkmenistanyň Deňiz we Derýa Ulaglary döwlet gullugynyň agdyr işgärleri bilen bilelikde ihlasmy, gujur gaýratymy we goýup başarnymy gaýgyrman
ton yerli zahmet çekdiňmidi ananlarmaga ursat bermeňi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň hemde türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyň janyňyň sag, başyňyň dik bolmagyny, alyp barýan il ýurt bähbetli, beýik tutumly işleriňiz hem işleri waşyklara beslenmeni arzu edýän. Sonra hormatly prezidentimiz vice-premier Sakyp'a ýüzlenip ýolagçylar gatnatmagy we ýükleri daşamagy meşruny artdyrmak we bu urda ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň hilini gowlandyrmak, demir ýolunyň dorkuny täzelemek, demir ýol ulgamynyň geçirjilik okuwyny artdyrmak boýunça alınıp barýan işleri hasam güýçlendirmek, halkara awtomobil ýollary bilen ýük daşamagy we üstasir gatnawlary ösdürmegi dowam etmegi, howa menzilleriniň dorkuny täzelemegi, uçarlaryň düzümini döwre wagtlaşdyrmagyň ýygyderli ýerine ýetirilmeginiň, ykdysatydan amatly ogurlar boýunça täze içerki we halkara howa gatnawlaryny açmaga möhüm ähmiýet bermegiň wajypdygyna ünsekdi. Şeýlede döwlet başdanmy Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň mümkinçiliklerini, Balkan gämi gurulşyk we awatlaş zawodynyň kuwatyny dolu güýjünde işletmek, ýurdumyzyň ara gatnaşyk ulgamnyň döwrüň talabyna görä döwre wagtlaşdyryp durmak, bu urda täze hyzmatlary ýola goýmagy dowam etmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra welaýatleriň häkimleri hasawatlar bilen çykyş etdiler. Ahal welaýatynyň häkimi Nurmuradow şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna welaýatda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasawat berdi. Bellenişýäli häzirki wagtda welaýatda ýygnalan bugdoý hatylyny galla kabul etme hokutlarynyň ammarlary we elewatorlary daşamak, ýerleşdirmek we talabalary saklamak, şeýlede bugdoý ýoragyndan boşan meýdanlarda sürüm we tekizleş işleri alınıp barýar. Welaýatyň gowaça ekilen meýdanlaryny agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ýygyk işler geçirilýär. Bu işler bilen bir hatarda welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna gök bakça ekinleriniň hatylyny ýygnamak we ilata ýetirmek, şeýlede bu ekinleriň güýdki ekisine taýýarlyk işler alınıp barýar. Şunun bilen birlikde häkim welaýatda oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi barada hasawat berdi. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Asyr Muradow şu ýylyň 1-nji ýarymynda welaýatda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasawat berdi. Bellenişýäli şu günler welaýatda ýygnalan bugdoý hatylyny elewatorlary we ammarlara daşamak işleri alınıp barýar. Geljek gelen hatyly üçin galla oragyndan boşan meýdanlary, oba hojalyk tehnikalary we bugdoý tohumny ekis mögtümine taýýarlamak boýunça zerur çäreler görülýär. Welaýatyň meýdanlaryna agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ýygyk işleri, hususan hatarary bejergi, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işleri alınıp barýar. Bu işler bilen bir hatarda welaýatda ýer almaň we gök bakça ekinleriniň ýetişdirilen hatylyny ýygnap almak, hemde bu ekinleriň güýz mögtümindäki eksine taýýarlyk görmek işleri dowam etdirilýär. Şeýlede häkim şu ýyl welaýatda açylyp ulanmaga berilmegi gözeginde tutulýan medeni durmuş we önümçilik maksatly defgalardaky gurulşyk işleriniň barşy barada hasawat berdi. Soňra Daşoğuz welaýatynyň häkimi Babaýew şu ýylyň 6 aýynda welaýatda ýerine ýetirilen işler barada hasawat berdi. Bellenişýäli häzirki wagtda geljek gelen hatyly üçin bugdoý eksine taýýarlyk görmegiň çäklerini welaýatda galla oragyndan boşan ýerler sürmek, şeýlede eksde ulanyrjak oba hojalyk tehnikalaryny we bugdoý tohumly mögtüme taýýarlamak işleri alınıp barýar. Gowaça ekilen meýdanlarda hatarary bezergi, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ösüş suwuny tutmak işleri agrotehnikanyň talabyna laýykda ýerine ýetirilýär. Bu işlerde oba hojalyk tehnikalary netijelik ulanylýar. Welaýatyň saly ekilen meýdanlaryny ýygyk etmek we mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleri dowam edýär. Şunun bilen bir hatarda ýylatymyzy ýurdumyzda öndürilýän ýer alma we beýleki gök bakça önümleri bilen ýeterlik möçberde üpçün etmek boýunça öňde goýulan wezipelerden owur alınıp, welaýatda bu ekinleriň hatylyny ýygnap almak işleri dowam edýär. Şeýlede bu ekinleriň güýz mögtümine ekiljek meýdanlaryna sürüm tekizleş işleri geçirilýär. Mundan başga häkim ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysatydan ösdürmek maksatnamasyna hemde Türkmenistanyň prezidentiniň owalaň şäherçeliň, etraplardaky şäherleň we etrap merkezleriniň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgörtmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin milli maksatnamasyna laýyklykda welaýatda şu ýyl üçin meýilleşdirilen işleriň ýerine ýetirilişi barada hasawat berdi. Soňra Lewap welaýatynyň häkimi Anna Nepetov welaýatda 2025-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna alınıp barilen işleriň jemleri barada hasawat berdi. Bellenişýäli häzirki wagtda welaýatda ýygnalan bugdoý hatylyny galla kabul ediş nokatlarynyň elewatorlary we ammarlara daşamak, ýerleşdirmek hemde talabaly saklamak boýunça zerur işler geçirilýär. Bugdoý ýoragyndan boşan meýdanlarda geljek gelen hatylynyň düýbüni tutmak üçin ýerleri sürmek we mineral dökünler bilen gorplandyrmak işleri agrotehnikan kadrlaryna laýyklykda ýerine ýetirilýär. Welaýatyň gowaça ekilen meýdanlaryna ýygyk işler dowam edýär. Şunda oba hojalyk tehnikalary we gurallary dolu güýjünde işledilýär. Welaýatda ýetişdirilen ýer alma we gök bakça ekinleriniň hatylyny ýygnap almak boýunça da degisli işler alınıp barýar.
Bu işler bilen bir hatarda sali ekilen meydanlarda agrotehnikan kadrlarına layıklıkda iyide işleri yerine yetirilýär. Şeýle-de Oba milli maksatnamasyna laýyklykda şu ýyl welaýatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän detgalardaky guruluşyk işleriniň barysy barada hatawat berildi. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp şeýle diýdi. Ana nepetistedi Lewap welaýatynyň häkim wezipesinden boşadýan. Siz gidiberiň. Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetining başlygy Durdy Genjiyewi şol bir wagtda Lewap welaýatynyň häkim wezipesine belleýän. Genjiyew, siz minbere geçiňde bu wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Şunur hormatlanan belent mertebeli gahraman prezident, siz şuwunma uly jogapkärlik wezipe onan ýarsyňyz. Hormatly prezident, arkada serdarym, siz döredip berýän mümkinçilikleri netije peýda alyp, Lewap welaýatyny azabir halky bilen welaýatda hojalyk ekinleri bol hasyl östürüp ýetişdirmekde, o milli maksatnama belirlenen wezipe üstünlükli durmuşa geçirmekde ähli güýç başarma gaýrma ak ýürekden rahmet çekçekden hormatly prezident size ve hormatly gahraman arkadan anandyrma, ruhsat berme uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly arkada gahraman serdarym, sizin we Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başly hormatly gahraman arkadan janyň sag ömür uzak bolma alyp barýan il ýurt bähwidi beýik işden hemeşe rowaş alma tüýs ýürekden arzu edýän hormatly prezidentim. Size üstünlük arzu edýän. Soňra Mar welaýatynyň häkimi Orazow şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna welaýatda ýerine ýetirilen işler barada hatawat berdi. Hatawatda bellenýän ýaly häzirki wagtda welaýatda ýygnalan bugdaý hasylyny galla kabul edişine hotlarynyň elewatorlara we ammarlara dasamak, galla oragyndan boşan meýdanlary, oba hojalyk tehnikalaryny hemde ýokary hilli bugdaý tohumyny geljek ýylyň hasyly üçin ekis mewsimde taýýarlamak boýunça degisi işler alınıp barylýar. Welaýatyň gowça ekilen meýdanlaryna hatarara wezergi, mineral dökünler bilen imitlendirmek we ösüş tuğuny tutmak işleri ýerine ýetirilýär. Şunuň bilen birlikde welaýatda yer almaň we gök, bakça ekinleriniň hasylyny ýygnap almak, bu önümleri içerki wagtlarymyzda ilata ýetirmek, şeýle-de güýt mewsüminde oba hojalyk ekinleriniň ekiljek meýdanlaryny mewsüme taýýarlamak boýunça degisli işler geçirilýär. Bu işler bilen bir hatarda welaýatda gant soňlarynyň ekisini talaba laýyk geçirmek üçin zerur çäreler görülýär. Ekis geçirilen meýdanlarda göwür suwuny tutmak, göwür salynan ýerlerde ýyda getmek işleri alınıp barylýar. Mundan başga-da ýurdumyzda durmuş ykdysadyň ösdürmäge gönükdirilen maksatnamalara laýyklykda şu ýyl welaýatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän medeni durmuş we önümçilik maksatly detgalardaky guruluşy işleriniň barysy barada hatawat berildi. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp şeýle diýdi. Orazow sizi Mar welaýatynyň häkim wezipesinden boşadýan, siz gidiberiň. Mar welaýatynyň häkim wezipesine döwran merdi, ana berdi we bellemek barada karara geldim. Ana berdi, siz minbere geçip täze wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp beriň. Şuňa hormatlanýan arkadaşlar gahraman serdarym. Siz maňa ýene de uly jogap berýän wezipenden ýarsyňyz. Hormatly prezidentimiz, Mar welaýatynyň azgyr halky bilen sizin welaýaty ösdürmek boýunça kabul eden döwlet maksatnamalaryny üstünlükli durmuşa geçirmekde. Hem de o zorundan barýan işlere belirlenen möhletleri ýokary ýyl geçirmekdeki ýyjamy günlük etip işlejekdigini hormatly prezidentim sizi we hormatly gahraman arkadaşlarymyzy inandyrmaly ötürmeňizi sizden hormatly haýyş edýär. Hormatly arkadaşlar gahraman serdarym. Sizin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly gahraman arkadaşlarym, janylaryň sag, ömürleriň uzak bolmagyny, alyp barýan ýyl tähwitli beýik işleriň hemişe rowaş bolmagyny tüýs ýürekden arzu edýär, hormatly prezidentim. Size üstünlük arzu edýän. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Atagali söz berildi. Ol hatawadyny ýurdumyzyň gallaçylary tarapyndan 1.400.000 tonnadan gowrak bugdaý hasylyny öndürilip, bu orada bellenen meýilnamaň üstünlükli berja edilenligi baradaky hoş habardan başlady. Vice Premier oba hojalyk budagyny toplumlaryny ösdürmek babatda berýän himayet gollawlary üçin hormatly prezidentimize tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, döwlet başdanymyza we gahraman arkadaşymyza berk jan saglyk, uzak ömür alyp barýan ýyl ýurt bähwitli işleriniň hemişe rowaç bolmagyny arzu etdi. Soňra Vice Premier gödöwçilik edýän toplumyny şu ýylyň birinji ýarymyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri, şeýle-de ýurdumyzyň welaýatlaryna oba hojalyk işleriniň geçirilmesi barada hatawat berdi.
Hatabat döwründe oba hojalyk pudagy boýunça önümçülügiň ötüş tepkini geçen ýylyň degisi döwrü bilen deňeşdirilenine 113,3 götörme barabar boldy. Bu örkezji oba hojalyk ministrligi boýunça 100 götörme, daşky urşagy goramak ministrligi boýunça 103,5 götörme, suw hojalygy bardak döwlet komiteti boýunça 138,7 götörme, Türkmen Paxta döwlet konserni boýunça 124 götörme, Türkmen Gally önümleri döwlet birleşigi boýunça 108,2 götörme, Türkmen Oba hyzmat döwlet birleşigi boýunça 101 götörme, Adyk Senagaty döwlet birleşigi boýunça 104,7 götörme, Mallarçylyk we Guşçuluk Senagaty döwlet birleşigi boýunça 103,2 götörme, hemde Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça 100,8 götörme deň boldy. Maýa goýum istelerini özleşdirmegiň meýilnamaty 278,2 götörüm ýerine ýetirildi. Oba hojalygy pudagyna dowam edýän mögtümlüğin işleriň çäklerini häzirki wagtda ýurdumyzda ýygnalan bugdoý hasylyny kabul ediş nokatlarynyň ammarlara we elevatorlara daşamak, talabalar ýerleşdirmek we saklamak, şeýlede geljek ýylyň hasyly üçin bugdoý ekiljek meýdanlary, oba hojalyk tehnikalaryny we ýokary hilli bugdoý tohumyny ekiş mögtümine taýýarlamak boýunça degişli işler geçirilýär. Goýsa ekilen meýdanlarda agrotehnikan hadalaryna laýyklykda hatarara bejergi, mineral dökünler bilen imitlenirmek hemde ötüş tuğunu tutmak işleri alınıp barlýar. Daşoğlu we Lewap welaýatlarynyň saly ekilen meýdanlaryna ýydak etmek işleri dowam edýär. Şeýlede göýök bakça we beýleki adyklyk oba hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek hemde bu önümler bilen ilatymady bolelin üpçün etmek boýunça degişli işler geçirilýär. Ekrançylyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligini we ýerleň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak hemde suw seristelerini täsirli we rejeli peýdalanmak maksady bilen suw howdanlaryny suw toplamak, suwarş we şortu akaballaryny arasalamak işleri alınıp barlýar. Döwlet başdanmady vice-premier Atak Aliýew oba hojalyk pudagynyň ýolbaşçylaryna, welaýatlaryň Aşgabat hemde arkadaş şäherleriniň häkimlerine ýüzlenip, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyny, şeýlede oba milli maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň möhümdigini ňytady. Aşgabat şäheriniň hemde ýurdumyzyň welaýatlarynyň baş meýilnamalaryny işläp taýýarlamak boýunça işler saltlandyrmak, welaýatlarda we şäherlerde ýaşaýyş saýlarynyň hastahanalaryň we beýleki durmuş maksatly binalaryň gurulşygyna berk gödökçilik etmek, şäherleň binagarlyk şäher gurulşy kesbini mundan beýlägem awadanlaşdyrmak, ilaty arasynda aga suwy, elektrik energiýasy we tebii gaz bilen üpçün etmek boýunça işleri netijeli dowam etmek, arasaçylygy berja etmek we awatlaýyş işlerini wagtynda geçirmek üçin ähli çäreleri görmek, yerli budjetiň dolu we talabalar ýerine ýetirilmegini üpçün etmek, salgytlaň we yerli ýygymlaryň gelip gowuşmagyny gazanmak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Welaýatlarda oba hojalyk ekinleriniň ýokary hasylyny ýetişdirmek üçin ýydak işlerini agrotehnika hadalara laýyklykda geçirmegiň, oba hojalyk önümleriniň hususan gallan we goşan hasylyny artdyrmak üçin guramaçylyk we usuly işleri güýçlendirmegiň, ýokary hilli tohumlyk bugdoý bilen üpçün etmegiň, öňürilýän adyk önümleriniň görnüşlerini artdyrmak, hilini ýokarlandyrmak hemde adyk senagaty kärhanalaryny döwrewaplaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işleri güýçlendirmegiň möhümdigini belläp, döwlet başdanmady ilaty un, çörek we çörek önümleri bilen üpçün etmegi üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Mallan we guşluň başlanyny artdyrmak hemde bu orada dünýäň öňdewarjy usullaryny ulanmak boýunça alınıp barlayan işleri güýçlendirmegiň, oba hojalyk tehnikalaryny we gurallaryny mögtümleýin alınıp barlayan oba hojalyk işlerinde netijeli ulanmagy berk gödökçilikde saklamagyň, paxta arasalaýjy kärhanalarda paxtany gaýtadan işlemek hemde dokma kärhanalaryny ýokary hilli paxta önümleri bilen üpçün etmegi üns merkezinde saklamagyň möhümdigini ňytady. Şeýlede suw seristelerini rejeli we täsirli peýdalanmagy berk gödökçilikde saklamak, goşmasy suw gorlaryny döretmek boýunça netijeli işleri dowam etmek, yer kadastryny döretmek işlerini hemişe üns merkezinde saklamak, daşky urşagy gorap saklamak, ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek hemde ýurdumyzy baý bostanlygy öwürmek, atçylyk pudagyny ösdürmek, ahylteke bedewleriniň baş sanyny artdyrmak boýunça alınıp barlayan işleri netijeli dowam etmek babatda anyk tapşyryklar berildi. Soňra döwlet başdanmady mejlisde gatnaşyjylara ýüzlenip şeýlediydi. Hormatly adamlar, ýurdumyzda gallanyň bol hasyly ýygnaly. Gallaçy daýhanlarymyz watan harmanyna ýokary hilli bugdoý tapşyryp, oňorjy netijeleri gazandylar. Ýygnalan bol galla hasyly mehriban halkymyzyň berkarar watanymyzyň baýlygydyr. Haçaklarymyzyň rızkal bereketidir. Galla hasylyny ýetişdirmekde we ýetkisiz ýygna almakda uly işleri bitiren,
Watan öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetiren Ustad Gallaçy Baba daýhanlarymyzy tüýsürekden gutlaýan hemde olara täze üstünlikleri ardy edýän. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormatary Daşary işler ministri Meredew şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ministrligiň alyp baran işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Belenişýäli hormatly prezidentimiziň başdanlygyna bir tarap Türkmenistan, iki taraplaýyn we köp taraplaýyn görnüşde dostlukly hemde netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönüktirilen daşary syýasy ory ýygyderli durmuşa geçirýär. Döwlet başdanlygymyzyň bu urda beren tapşyryklaryny we öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek maksady bilen 2025-nji ýylyň 1-nji ýarymyna degişli işler geçirildi. Ýylyň başyndan bäri hormatly prezidentimiz Merkezi Aziýa Ýewropa Bileşigi görnüşindäki 1-nji samyda gatnaşmak maksady bilen Özbegistan Respublikasyna, Russiýa Federasiýasyna, Merkezi Aziýa Italiýa görnüşindäki 1-nji samyda hemde Merkezi Aziýa Hytaý samydyna gatnaşmak üçin Kazakystan Respublikasyna iş saparlaryny, Yaponiya sapary şeýlede Mongoliýa döwlet saparyny amal aşyrdy. Hasabat döwründe Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadaýymyz Manaka kynýalygyna sapary, Kazakystan Respublikasyna, Kyrgyz Respublikasyna we Özbegistan Respublikasyna dostlukly saparlary, Fransiýa Respublikasyna resmi sapary hemde Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş saparyny amal aşyrdy. Şu ýylyň mart aýynda Gruziýanyň premier ministri Türkmenistana resmi sapar bilen geldi. Awraly sewit we halkara düzümleri bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek ýurdumyzyň daşary syýasatynyň esasy orularynyň hatarynda kesgitlendi. Şu ýylyň 1-nji ýarymyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň halkara sergiler bürosynyň baş sekretarlary, Bütün Dünýä Bankynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça vice-prezidenti, Aziýa Ösüş Bankynyň Günorta, Merkezi we Günwatar Aziýa boýunça vice-prezidenti we beýlekler Türkmenistana saparda bolýarlar. Hasabat döwründe daşary ýurt wekiliýetleriniň Türkmenistana şeýlede ýurdumyzyň wekiliýetleriniň daşary ýurtlary amala aşyran saparlary özara gatnaşyklaryň okkully ösýänliginiň aýdyn suwutnamasydyr. Sany ulgam arkaly dürli derejedäki duşuklaryň 336-sy geçirildi. Şeýlede Türkmenistana daşary ýurt döwletleri we halkara guramalary bilen bilelikde 1495 resmi gepleşikler we duşuklar guruldy. Ýylyň başyndan bäri ýurdumyzyň halkara gatnaşyklarynyň şertnamalaryň hukuk büniadynyň üstü 97 resminama bilen ýetirildi. Daşary syýasat edaralarynyň oru boýunça gatnaşyklarym ýygyderli häsiýete eýdir. Hasabat döwründe daşary işler ministrlikleriniň arasynda iki taraplaýyn geňeşmeleň bir näseti geçirildi. Şeýlede Ýewropa Bileşiginiň daşary işler we howpsuzlyk syýasaty boýunça ýokary wekili, Ýewropa Komissiýasynyň vice-prezidenti hemde halkara hyzmatdaşlyk boýunça Ýewropa komissary bilen duşuklar geçirildi. Ilçhanalar arkaly diplomatik gatnaşyklary potolandyrmak we giňeltmek boýunça ýygyderli çäreler görülýär. Munyň özi Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasynyň möhüm orlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz hasabatdyň läp, garasy Türkmenistanyň oňyn bir taraply hukuk ýagdaýyna eýermek bilen ähli-umumy awadançylyga gönüktirilen daşary syýasaty alyp barýanlygyny bellädi. Şunun bilen bağlılıkda döwlet başdanymyz dünýä döwletleri bilen syýasy diplomatik, söwda ykdysady, medeni insanperwer we ilim bilim ulgamlaryna ýola goýulan gatnaşyklary ösdürmegiň halkara guramalary bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyna ünitsekdi. Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly ýylyp eglan edildi diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Ve şoň bilen baglanykda vice-premier daşary işler ministrine ýurdumyzda geçirilýän halkara çärelerini ýokary derejede geçirmegi dowam etmegi tapşyrdy. Soňra mejlisiň başlygy Gulmanowa şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna milli parlament tarapyndan ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Belenilýär Türkmenistanyň kanunlarynyň 13-nji şartyna Türkmenistanyň Raýat kodeksini tasdiklamak we herekete girizmek hakynda, kaziýet hakynda, saýlawçylaryň bitegi döwlet sanygy hakynda, yük markalary hakynda halkara konwensiýasyna degişli tesirnama goşulmak hakynda Türkmenistanyň kanunlary kabul edildi. Şoň bilen birlikde jenaýat, arbitraj, raýat we jenaýat iş ýörediş, maşgala, zähmet gatnaşyklary, salgytlar, ýubiley medali, administrativ önümçilik, avtomobil logy, migrasiýa, içeri işleri idaralary, gömrük meseleleri bilen baglanşykly hereket edýän kanunlary degişli ütgetmeler we goşmaçalar giridildi. Mundan başga da mejlisiň kararlarynyň 10 merisi kabul edildi.
Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň dinleýijileri üçin mejlisiň deputatlarynyň gatnaşmagyna kanunçylyk işiniň döwrebap usullary we ýörelgeleri barada okuw sapaklary guruldy. Şoň bilen bir hatarda daşary ýurt döwletleriniň Türkmenistanyňky adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçilerinden ynanç gatlarynyň giýditi kabul edildi. Şeýle-de mejlisde dünýä döwletleriniň parlamentlerinden we halkara guramalaryň wekilleri bilen duşuklaryň otuzketi geçirildi. Mejlisiň deputatlary we hünärmenleri kanun çykarjylyk işini kämilleşdirmek meseleleri boýunça ýurdumyzyň degişli döwlet idaralarynyň halkara guramalary bilen bilelikde guran okuw maslahatlarynyň 60-ketinde gatnaşdylar. Halkara tejribesini öwrenmek maksady bilen milli parlamentiň wekilleriniň daşary ýurtlary istaparlarynyň 20 amala asyryldy. Milli parlamentiň ýolbaşçysy, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyň halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly hemde hemiselik bir taraplygymyň sany 30 ýyllygy münasibetli ýubiley medalynyň we ýadygärlik nişanynyň taslamatyny taýýarlamak barada beren tapşyrygyna laýyklykda mejlisde degişli işleriň geçirilendigini belledi. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň garaşsyzlygyny, hemiselik bir taraplygyny hemde halkara paragatçylyk we ynançmagy puwtalandyrmakda ýurdumyzyň syýasy, ykdysady, medeni orlaryna gazanan üstünliklerini münasip goşan adamlary fiýlaglamak maksady bilen Türkmenistanyň mejlisinde Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygyny atly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasynyň taýýarlanyny gaýdyldy. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip şeýlediydi. Hormatly mejlise gatnaşyjylar, häzirki döwürde garaşly Türkmenistan hemiselik bir taraplygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyny ähli ugurlarda ýokary netijeleri gazanmak bilen uly dawaralara besläp halkara derejesinde giňden belläp geçýär. Şoň görä halkara paragatçylyk we ynançmak ýylyna halkara bir taraplyk günni hassa dawaralandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň bir taraplygynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna gol çekjek. Soňra hormatly prezidentimiz mejlisiň başlygyna ýüzlenip, hatawat döwründe döwletimiziň kanunçylyk hukuk binyadyny berkitmek boýunça işlenip taýýarlanan Türkmenistanyň kanunlarynyň 13-siniň kabul edilendigini, şeýle-de bir näçe kanunlara üýtgetmelen we goşmaçylan girdilendigini aýtdy. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmyzy ýurdumyzyň hukuk binyadyny berkitmek we döwrewaplaşdyrmak boýunça alınıp barylýan işleri dowam etmegiň möhümdigini belledi. Soňra hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, garaşsyz ýurdumyzda şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijeleriniň kabul edilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýändigini belledi. Hatawat döwründe jemi içerki önümiň ötüş tepkini 6,3 götürme deň boldy. Türkmenistany 2025-nji ýylda durmuş ykdysat taýdan ösdürmek we maýa goýum maksatnamasyna laýyklykda hatawat döwründe ýurdumyzda 17 milliard 829 million manat düýpli maýa goýumlary özleşdirildi. Bu bolsa geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 15,6 götürüm köpdür diýip döwlet başdanmyzy aýtdy. Ýurdumyzyň welaýatlaryna, şäherlerine we etraplaryna meýdany 269,7 miň ýene metre barabar bolan ýaşaýyş zaýlary ulanmaga berildi. Fenagat detgalarynyň, çağalar baglarynyň, mektepleň we beýleki detgalarynyň gurulşy meýilname esasyna alınıp barilýar. Geçen ýarym ýylda ýurdumyzyň ykdysadyety durnukly ösürildi. Bäsesige okuyuply ýokary hili dürli haritleri öňürýän täze kärhanalary döretmek boýunça zerur işler alınıp barildy. Ykdysady we mali durnuklylygyny gazanmak, iş bilen üçünçiligi ýokarlandyrmak boýunça zerur işler geçirilýär. Ýurdumyzyň eksport mümkinçiligi artdyrylyp, puwdoklara sanly tehnologiýalar giňden ornaşdyrylýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başdanmyzy sözüni dowam edip, Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy esasynda 2025-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýilip eglan edilmeginiň möhüm waka bolup durýanlygyny belledi. Halkara paragatçylyk we ynançmak ýylynyň ýurdumyzyň hemiselik bir taraplygynyň sany 30 ýyllygy bilen gabat gelmeginiň aýratyn uly manysy bar.
Şoň bilen baglylykda şu ýylyň ikinji ýarymynda köp sanly möhüm halkara çäreleri meýilleşdirilýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we 2025-nji ýylyň 10-njy dekabryna geçiriljek halkara paragatçylyk we ynançmak ýylynyň wekilçilikli forumyny hemde beýleki çäreleri ýokary derejede geçirmek üçin düýpli taýýarlyk görmegiň, şeýle-de döwletimiziň garaşsyzlyk we bitaraplyk bayramlaryny örän ýokary derejede geçirmegiň möhümdigine üns çekip, mejlise gatnaşjylara ýüzlenmek bilen şeýle diýdi. Hormatly ministrler kabinetiniň agdalary halkara paragatçylyk we ynançmak ýylyna garaşsyzlyk bayramynyň bellenilýän günlerinde Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisini hem dawaraly ýagdaýda geçirer. Mecliste bir karar döwletimiziň ösüşine gazanylan üstünlikleriň, ýetilen sepkitleriň jemlerini jemler. Şeýlem öňde duran möhüm wezipeleri aral maslahatlaşar. Türkmenistanyň halk maslahaty we meclisi, ýurdumyzyň ministrler kabineti, häkimlikler, degişli ministrlikler we pudoklaryň dolandyrş edaralary, jemgyýetçilik birleşikleri bilen bilelikde Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisini geçirmäge düýpli taýýarlyk görüp başlamaly. Şunun bilen baglyda Türkmenistanyň halk maslahaty bu ýokary wekilçilikli edaranyň nowatdaky meclisini çağırmak, senesini we ýerini keskitlemek hemde ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk toparyny döretmek we onuň düzümini tasdiklamak barada karar kabul etse maksada laýyk bolar diýip hasap edýän. Hormatly prezidentimiz sözüni dowam edip, döredilje guramaçylyk toparynyň garaşsyzlyk ýyllaryna ýurdumyzyň syýasy, ykdysady we medeni durmuşynda ýokary üstünlikleri gazanan, ýylsynda uly agrydan peýdalanýan raýatlarymyzy döwlet syýlaglary bilen syýlaglamak we olary hormatly atlary dakmak üçin hödürlemek hemde resmileşdirmek boýunça degişli işler geçirmäge möhüm ähmiýet bermeliler. Şeýle-de geçiriljek bu guramaçylyk işleri boýunça Türkmenistanyň halk maslahaty hemde Türkmenistanyň mejlisi degişli işler alyp barmalylar diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başdanmaz geçen ýarym ýylyň görkezjileriniň ýurdumyz boýunça umuman gowy bolanlygyny belläp, ähli ministrlikleň we pudoklaryň edaralarynyň ýolbaşçylaryna geçen 6 aýda ýerine ýetirilen işleriň jemleri boýunça 12-nji iýulda maslahatlary geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz 1-nji awgustdan başlap owa hojalyk toplumynyň ýolbaşçylaryndan hemde vilayet häkimlerinden beýleki ýolbaşçylara din jalmaga ruhsat berýänligini aýdyp, olaryň ýurdumyzyň şipahanalaryna hemde abada milli fiýagatçylyk dowlagyny din jalp biljekdiklerini belledi. Şu ýylyň awgust aýynda abada milli fiýagatçylyk dowlagyny halkara maslahatynyň geçirilýänligi bilen bagly ähli ýolbaşçylar guramaçylyk işlerine de gatnaşarlar diýip döwlet başdanmyz aýtdy. Hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşjylara ýüzlenip olaryň ählisiniň 13-nji iýulda Gahrman Arkadağymyzyň ýolbaşçylygyny abada milli fiýagatçylyk dowlagyna geçiriljek guramaçylyk döwlet toparynyň mejlisine gatnaşykdyklaryny aýtdy. Mejliste Birleşen Milletler Guramatynyň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatyna taýýarlyk görmek bilen bagly meselelere serediler diýip döwlet başdanmyz aýtdy. We bu halkara maslahatyny ýokary derejede geçirmek boýunça kabul edilen karardan oralyp her kimiň jogapkar ur boýunça degişli işleri alyp barmalygyny ňytady. Garaşsyz hemişelik bitarap ýurdumyzyň awraýyna awraý goşjak bu halkara maslahatynyň halkara paragatçylyk we ynançmak ýylynyň esasy wakalarynyň biri boljakdygyna berk inanýan. Biz alyp barýan adyl, açyk kapylar we bitaraplyk siýasatymyzy mundan beýlekem dowam eder. Hormatly ministrler kabinetiniň agdalary, şonuň bilen ministrler kabinetiniň giňişleýän mejlisini geçirip oturýas, men siziň ähliňizde berk jan saglygyny, maşgala we dançylygyny, alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän.
Sonra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow yurdumyzyň edermen daýhanlarynyň galla tapşyrmak bardaky ýyllyk borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirmegi, galla çykarnyşlaryň gadynyň ýeňişleri münasibetli geçirilen dawara gatnaşdy. O hemmeleri owatna toplumynyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan şanly waka bilen gutady. Dawara hökümet agdalary, welaýatlaryň häkimleri we yurdumyzyň her welaýatynyň şagadar gatnaşdylar. Sizin bilen bereketli yıllarımız, sizin bilen bol hatırlı pellerimiz, baltın ve değilmeyi görüp yaşayan, ötüşlere uzak para yollarımız, vatanımız eyvat bedihi, baydı macadilimiz, arka dağlı diyara, mulun çalı gülübi. Hey can!
boymodan diyarımda aydın olsun saz olsun kahraman serdarmoda şöhret olsun şan olsun heyecan heyecan arkadalı kahraman serdarımız harmanınıza bereket çeçinize bereket ömrünüze bereket arkadalı kahraman serdarımız Mar velayetinin rahmetke şarkının adından şu kodumuzu kabul edeyim de. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň obasynagy toplumda gözegçilik edýän orunmasary Atagaliýew arkadaly gahryman serdarymyza ýurdumyzyň oba rahmetkeşleriniň adyndan saatlykly wakanyň hormatyny ajaýyp halyny sowgat gowşurdy. Muň özi ýurdumyzyň oba hojalygynyň ähli orulary boýunça ösdürilmegi we daýhanlaryň önürjülükli rahmetiniň üpsün edilmegine gönüktirilen şertleriň döredilmegi münasibetli suňur hoşallygyň nysany urildi. Arkadaly gahryman serdarymyz biziň bilen ýadygarlyk surata düşäýinde. Soňra bu ýerde gurulan dawra gatnaşan hökümet agdalary arkadaly gahryman serdarymyzy ýurdumyzda gazanylan ajaýyp rahmet ýeňsi bilen gutladylar. Belenilse ýaly giňerimli maksatnamalaryň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde güneşli diýarymyzyň ähli sebitleri tanylmaz derejede özgördi. Muň özi ähli orlarda bolşy ýaly oba hojalygyna çekilýän önürjülükli rahmetiň aýdyň netijededir. Häzirki döwürde ýurdumyzyň oba hojalygyna döwrewap ykdysady gatnaşyklar ýola goýulýar, eýçiliň dürli görnüşleri ösdürilýär. Her sebitde oba hojalyk önümlerini gaýtadan işleýän, däni goýan kärhanalar, toplumlar guruldy. Önüm önürjülere döwlet tarapyndan gollaw berilmegi netijesinde içerki we daşarky wagtlarda uly istek bildirilýän önümleriň öndürilýän mukdary ýygydarlar artdyrylýar. Halkara paragatçylyk we ynançmak ýylynyň şanly wakalarynyň üstüni getiren bu dabara merdana daýhanlarymyzyň döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, oňa özleriniň önürjülükli zähmeti bilen jogap berýänliklerini alamatlandyrdy. Watan harmanyny ak buğdaýyň 1.400.000 tonnadan gowragyny tapşyran gallaçy kärençiler şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen ýerine ýetirip, ýetişdirilen hasylyň iň soňky dänesine çenli ýygnap almak üçin batly depkinler bilen zähmet çekmegi dowam edýärler. Hormatly prezidentimiz gutluklar we hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip şeýledidi. Hormatly adamlar, Ustad gallaçy bawa daýhanlarymyz watan harmanyna 1.400.000 tonnadan gowrak ýokarky buğday tapşyryp şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen berja etdiler. Edermen gallaçylarymyzy ve ähli owa hojalyk işgärlerimizi gazanan bu üstünlükleri bilen tüýtürekden gutlaýan we täze rowaşlyklary arzuw edýär. Indi bolsa Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk massagynyň başlygy, gahryman arkadamyzyň Türkmenistanyň prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedow iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Şuňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, sizi ýurdumyzyň edermen gallaçylarynyň 1.400.000 tonnadan gowrak buğday hasylyny ýygnap, döwlet öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny berja edip, uly zähmet üstünligini gazanmaklary münasibetli Türkmen halkynyň, şeýle-de Türkmenistanyň halk massagynyň adyndan tüýsürekden gutlaýan. Siziň janyňyzyň sag ömrüňiziň uzak bolmagyny alyp barýan döwlet ähmiýetli işleriňiziň mundan beýlegem üstünlikleri beslenmegini arzuw edýän. Hormatly prezidentimiz, siziň başçylygyňyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urny, edil watanymyzda azyk bolçulugyny hasam berkitmek maksady bilen owa hojalyk buğdagynyň ähli buğdaklaryny, şol sanyny gallaçylygy ilmi esasy kämilleşdirmäge, bol galla hasylyny ösdürip ýetişdirmäge aýratyn ünsürlýär. Halkara paragatçylyk we ynançmak ýylynyň 11-nji iýunyny siziň ak buğdaýyň gadymy mekanyny, Ahal welaýatynyň ak buğday etrawyna iş taparyna amalanşyryp, galla orogynyň depkini bilen tanışmagyňyz hemde etrawyň magtymly daýhan birleşigine buğday orogyny ak pata bermeňiz, gallaçy kärençileriň şertleri bilen hemişe gydaklanyp durmaňyz, berýän gollawlaryňyz owa häkmetkeşlerini hasam ihlasy işime ruhlandyrýar. Hemişelik bir taraplarımızın 30 yıllıgının davarlanyan 2025-nji ýyly edi diýarymyzyň ak ekin meýdanlaryna buğdaýyň bol hasıl berýän, ýokary hasyllygy däneleriniň ýeriligi bilen tapawutlanýan Arkadağ, Serdar, Pragy ýaly täze görnüşleri ekildi.
Yurdumuzda buğdayın seleksiya tohumçuluk işlerinde uğrabab alıp barmağı, Ilmi Barra Ekrançılık İnstitutunun ilmi gözleglerini giyin mümkünçülükleri dördülüyen. Bu uğurda halkara hizmetdaşlığı ösürmekte Türkmenistan'ın kahramanı, Qaraşlı devletlerin arkalaşığının tohumçuluk meseleleri boyunca hükümetara utkoşturucu gengişinin başlığı. Semina Asosiasiyasının prezidenti Ivan Kuzmi'nin hizmetlerinin uluduğunu bellemek isteyen Belent mertebeli prezidentimiz. Sizin nıqtayışınız yali edi diyarımızda qallanın bol hasıl öndürülüp, qadanlayan bu acayip zahmet yengişini yurdumuzun qallaçılık bilen meşgullanyan öngdevarcı dayxan birleşiklerinin, dayxan xoculuklarının, xususi önüm öndürçülerin bu ekli ova xoculuk işgallerinin her birinin münasip koşandı vardır. Sizin sahavatlı çözgütleriniz bilen Türkmen toprağı rızkal bereketli, bol buğday hasıllı mekana vurli. Sizin baştanıngda yurdumuzun ova xoculugunu düp özgörtmekte ve yokor dipkinler bilen össürmekte, yeni toprağımızın bereketini arttırmakta, grupluğunu yokulundurmakta neticeli işler amalanşırlıya. Dayxanlarımızın öndürcülüklü zahmet çekmekleri, topraktan bol hasıl öndürüp, halal zahmet bilen bayimaklar için ekli zerur şertleri öğretmek, alınıp barlayan devlet siyasetinin esası makfatlardır. Ova xoculugунun jogapkärli mövsüm bolan qallı orogunun yokor hiyilli, guramaçylykly geçirmegi bu gurdaqy toplumlaryň şäreleriň netijesidir. Hormatly, arkadagly gahrman serdarmyz. Edi diyarımyň edermen qallaçylarynyň göňülleri, galkynlaryň hoş habary, siziň parasatly başdolygyňyzy ova xoculuk ödgörtmeleriniň gowandyrjy netijeleri beslenýänliginiň, ata-babalarymyzdan miras galan daýxançylyk diýipleriniň münasip dowam etdirilýänliginiň nişanydyr. Halal zahmet çekip, yerden bol hasıl alyan dayxanlara devletimiz hemişe qollap berýär. Devletimiz yer eýelerini zerur bolan kämil texnikalar, suw, yokor hilli tohum, mineral dökünler bilen yeňillikli şertlerde üpçüne diýär. Munyň özi öndürilýän ova xoculuk önümleriniň şol sanyny buğdaýyň hasylyny ýyl saýyn artdyrmaga mümkinçilik berýär. Her ýyl qally orog mövsümini John Deere klass ýaly meşhur kompaniýalaryň häzirki zaman qally orjy kombaynlary netijeli ulanýar. Ova xoculugunu değişli önümçülük ýarhanlarynyň şol sanyny elevatorlaryň gaýtadan işleýän düzümleriň netijeli işi ýoly goýulýar. Buğdaýyň döwlet tarapyndan satyn alyş narhynyň ýokurlandyrylmagy daýxanlary, hususy önüm öndürjüleri, uly zähmet üstünlüklerini ruhlandyrýar. Tapşyrylan hasyl üçin daýxanlar bilen hataplaşyklar öz wagtyny geçirilýär. Gallaçy daýxanlarymyz öndürjülikli zähmet çekmäge dördülýän şertler üçin size egsilmez alkyş aýdýarlar. Sarpasy Belent prezidentimiz. Sizi merdana qallaçy daýxanlarymyzyň sahabatly Türkmen toprağyndan qallanyň bol hasylyny öndürip, watan harmanyny 1.400.000 tonnadan gowrak qalla hasylyny tapşyrmak bilen şertnamalaryň borçnamalaryň üstünlükli berja etmek münasibetli Türkmen halkynyň we Türkmenistanyň halk massagynyň adynyň ýene bir gerek tüýsürekden utlaýan. Goý siziň amala aşyrýan ova xoculuk özgörtmeleriniz, qallaçylyk puwdugyny ýetgiderli östirmek, ova ýynatynyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokurlandyrmak ugrundaky tagalalaryňyz mundan beýlegem ul rowaşlyklary beslensin. Sizi hormatlamak bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk massagynyň başlygy, gahrman arkadag Gurbanguly Berdimuhammedow. Üniversite Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýa agentligini ýatyrmak hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Ulaw we argatnaşyk toplumyny dolandyrmak hasam kämilleşdirmek maksady bilen karar edýän. Birinji, Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýa agentligini ýatyrmaly. İkinci, yatırılan Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýa agentliginiň garamagyndaky Türkmen Demir ýolları agentliginiň, Türkmen argatnaşyk agentliginiň hemde Türkmen awtolawlary agentliginiň işini bet edip, olaryň binýadyny değişiklikde Türkmenistanyň Demir ýol ulawlary ministrligini, Türkmenistanyň argatnaşyk ministrligini, hemde Türkmenistanyň awtomobil ulawlary ministrligini döretmeli. Türkmen Hawa ýolları agentligini we Türkmen Deňiz Derýa ýolları agentligini değişiklikde Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugy we Türkmenistanyň Deňiz we Derýa ulawlary döwlet gullugy diýip adlandyrmaly. Hemde olary Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň tawinligyna bermeli. Üçüncü, Türkmenistanyň Demir ýol ulawlary ministriniň 2 ornmasary, Türkmenistanyň argatnaşyk ministriniň 3 ornmasary, Türkmenistanyň awtomobil ulawlary ministriniň 2 ornmasary, Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugynyň başlygynyň 2 ornmasary, hemde
Türkmenistan'ın Deňiz we Derýa ulagary döwlet gullugynyň başçygynyň 2 ornmatar bolmaly. 4-nji. Türkmenistan'ın Demir ýol ulagary ministrligini, Türkmenistan'ın Aragatlyşyk ministrligini, hemde Türkmenistan'ın Awtomobil ulagary ministrligini değişiklikde işini beteden Türkmen Demir ýolları agentliginiň, Türkmen Aragatlyşyk agentliginiň, hemde Türkmen Awtolary agentliginiň hukuk orun tutarlary diýip keskitlemeli. 5-nji. Türkmenistan'ın Demir ýol ulagary ministrligi, Türkmenistan'ın Aragatlyşyk ministrligi, Türkmenistan'ın Awtomobil ulagary ministrligi, Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugy, Türkmenistan'ın Deňiz we Derýa ulagary döwlet gullugy, Türkmenistan'ın Mali we Ykdysadyat ministrligi, Türkmenistan'ın Zäkmet we Ýylaty durmuş taýdyny goramak ministrligi, hemde Türkmenistan'ın Adalet ministri bilen bilelikde degişlikde Türkmenistan'ın Demir ýol ulagary ministrligi, Türkmenistan'ın Aragatlyşyk ministrligi, Türkmenistan'ın Awtomobil ulagary ministrligi, Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugy, Türkmenistan'ın Deňiz we Derýa ulagary döwlet gullugy hakynda düzgünnamalaryň, olaryň merkezi idaralarynyň guruluşlarynyň tasdimlaryny hemde işgär sanynyň we ýol başçylarynyň aýlyk zäkmet haklarynyň möçberlerini. Spermandan gelip çykan ütkötmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri bir ay möhletde taýýarlamaly hemde Türkmenistanyň ministri kabinetine bermeli. Çakyýew hakynda Mehmetxan Berdimuradowich Çakyýew Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başçylygynyň ornmatary wezipesine 6 ay synyk möhleti bilen bellemeli. Akmehmedow hakynda Mehmet Welmehmedowich Akmehmedow Türkmenistanyň Demir ýol ulagary ministri wezipesine bellemeli. Hudaýguliýew hakynda Hajymrat Şeýhmuradowich Hudaýguliýew Türkmenistanyň Aragatlyşyk ministri wezipesine 6 ay synyk möhleti bilen bellemeli. Ana Durdiýew hakynda Begenç Meretgelliýewich Ana Durdiýew Türkmenistanyň Awtomobil ulagary ministri wezipesine bellemeli. Saburow hakynda Döwran Reýimbaýewich Saburow Türkmen Hawa ýolları döwlet gullugynyň başlygy wezipesine bellemeli. Şanadarow hakynda Azat Halilewich Şanadarow Türkmenistanyň Deňiz we Derýa ulagary döwlet gullugynyň başlygy wezipesine bellemeli. Ağaxanow hakynda Nazar Halnazarowich Ağaxanow Türkmenistanyň Sewda we Daşary ykdysady aragatlyşyklar ministri wezipesine bellep, onu Türkmenistanyň Sewda we Daşary ykdysady aragatlyşyklar ministriniň ornmatary wezipesinden boşatmaly. Anna Nepesow hakynda Maksat Kowusowich Anna Nepesow Lewa pulatynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Oradow hakynda Begenç Murat Sapargelliýewich Oradow Mar welatynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Genjiýew hakynda Türkmenistanyň Suw hojalygy bardaky döwlet komitetynyň başlygy Durdy Meýmanowich Genjiýew şol bir wagtda Lewa pulatynyň häkimi wezipesine bellemeli. Anna Verdiýew hakynda Döwran Verdi Orad Verdiýewich Anna Verdiýew Mar welatynyň häkimi wezipesine bellemeli. Sappaýew hakynda Sappaýew Döwran Gelli Işan Guliýewich işde goýberen düýpli kemçilikler üçin Türkmen Hime döwlet konserniň başlygy wezipesinden boşatmaly. Işanow hakynda Rowşen Orazmuradowich Işanow Aşgabat şäheriniň berqararlyk etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Döwliýew hakynda Ismail Ýalmuhammedowich Döwliýew Aşgabat şäheriniň berqararlyk etrawynyň häkimi wezipesine bellep, ony Aşgabat şäheriniň berqararlyk etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesinden boşatmaly. Saparverdiýew hakynda Saparverdiýew Rahim Anna Muhammedowich özüni ynanlan wezipany oňarmanyk üçin Balkan welaýatynyň magtumuly etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Meredow hakynda Didar Anna Mehmedowich Meredow Balkan welaýatynyň magtumuly etrawynyň häkimi wezipesine bellep, ony Balkan welaýatynyň etrek etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly. Öwedow hakynda Yakut Täşmuradowich Öwedow Balkan welaýatynyň etrek etrawynyň häkimi wezipesine bellep, ony Balkan welaýatynyň etrek etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesinden boşatmaly. Nurbaýew hakynda Nurbaýew Şatgelli Çäşimowich özüni ynanlan wezipany oňarmanyk üçin Daşowut welaýatynyň Ruhbelend etrawynyň häkimi wezipesinden boşatmaly.
Annayev hakkında Şeyh Murat Esenoviç Annayevi Daşoğlu vilayetinin ruh velent etrafının hakim vazifesine bellep, onu Daşoğlu vilayetinin hakiminin ornunmatar vazifesinden boşaltmalı. Meredov hakkında Serdar Siyahat Kuliyeviç Meredovi başka işe geçmekte sebepli Daşoğlu vilayetinin Saparmurat Türkmenbaşı etrafının hakim vazifesinden boşaltmalı. Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan'ın beýtaraplygynın 30 ýyllygyna atly Türkmenistan'ın ýubiley medalyny döretmek hakynda Türkmenistan'ın kanunyna gol çekdi. Kanun metbuatda dolugyny çap ediler. Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin işini döwrüň talabyna laýyklykda hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan'ın prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Ministrler Kabinetinin başlygynyň uly we argatnaşyk toplum boýunça ornunmatarynyň wezipesi giýerdirildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Türkmen Himya Döwlet Kanseriniň başlygynyň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmek Türkmen Himya Döwlet Kanseriniň başlygynyň ornunmatary Taňyrguly Bäşimoliewiç Ataýewiň üstüne ýüklenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Sewda we daşary ykdysady argatnaşyklar ministriniň ornunmatary Kerim Merdi Aýdogdyýewiç Gurbanow Sewda we daşary ykdysady argatnaşyklar ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmekden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Murat Berdi, Kuwat Muradoviç Gaýypow, Saglyk goraýyş we derman fenaty ministriniň bejeriş öňüne alyş kömegini guramak boýunça ornunmatar wezipesine bellenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Derýaguly Hudaýguliýewiç Rzaýew, Murat Garryf adyny Türkmenistan'ın Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň bejeriş işleri boýunça prorektor wezipesine bellenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Gurban Murat Sehedow pensiýa gitmek sebäpli Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport institutynyň okuw işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Güýçgellik Arýagdyýewiç Hojamuradow Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport institutynyň okuw işleri boýunça prorektor wezipesine bellenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Ýan Murat Bayrammuradoviç Rejepow Maýakuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ylmy dörejilik işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Seket Murat Seyitmuradoviç Pürseýew Maýakuliýew adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ylmy dörejilik işleri boýunça prorektor wezipesine bellenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Gurban Seket Aman Sekedoviç Gurban Sekedow Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş institutynyň ylmy işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Feyzullah Rozbayewiç Hadyrow pensiýa gitmek sebäpli Seyitnazar Seyda adyny Türkmen Döwlet Mowlumçylyk institutynyň ylmy işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Merdan Amanoviç Atabayev Seyitnazar Seyda adyny Türkmen Döwlet Mowlumçylyk institutynyň ylmy işleri boýunça prorektor wezipesine bellenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Gaýgysyz Anna Şariýewiç Ataýew Türkmenistan'ın Döwlet Energetik institutynyň okuw işleri boýunça prorektor wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Mehmedow Tahirylç özüne alynan wezipany oňarmanlyk üçin Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrafynyň hakiminiň ornunmatary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Serdar Siyahat Kuliyeviç Meredow Daşoğlu welaýatynyň hakiminiň ornunmatary wezipesine bellenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Daşoğlu welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrafynyň hakiminiň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmek Daşoğlu welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrafynyň hakiminiň ornunmatary Melis Begençeviç Şarifiň üstüne ýüklenildi. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Reýimkuly Törekuliýewiç Ýagşyýew Lewap welaýatynyň Darganaty etrafynyň hakiminiň ornunmatary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Rahim Kakabayewiç Saparow Lewap welaýatynyň Darganaty etrafynyň hakiminiň ornunmatary wezipesine bellenilip, ol Aşgabat şäheriniň Büdmen etrafynyň hakiminiň ornunmatary wezipesinden boşadyldy.
Berqarar döwletiň täze ýamyny galkynçda urunna Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgörtmek boýunça 2028-nji ýyla çen döwür üçin milli maksatnamasyna laýyklykdy. Welaýatlarda ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokulandyrmak we öňde goýulan wezipeler üstünlük durmuşa geçirmek üçin olaryň ýerine ýetirilişini kämilleşdirmek we güýçlendirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti owalaryň, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgörtmek boýunça 2028-nji ýyla çen döwür üçin rejelenen görnüşdäki milli maksatnama tasdiklandy. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda 2025-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta künär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmek boýunça döwlet toporunyň düzümi tasdiklandy. Döwlet toporuny 2025-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta künär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmäge guramaçylyk usuliýet taýdan ýolbaşçylyk etmek we onuň belinen tertipde geçirilmegini guramak tapşyryldy. Welaýatleriň Aşgabat we Arkadan şäherleriniň häkimlikleri Türkmenistanyň ýokary we orta künär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmek boýunça iş toporlarynyň talabalaryk işlemek üçin zerur şertler öwretmäge borçly edildi. Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda 2025-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine welaýatlar Aşgabat we Arkadan şäherleri boýunça okuwa kabul etmek meýilnamasy. 2025-nji ýylda Türkmenistanyň orta künär okuw mekdeplerine okuwa kabul etmek meýilnamasy tasdiklandy. Türkmenistanyň ýokary we orta künär okuw mekdeplerini okuwa kabul etmek 2025-nji ýylyň 14-nji iýuly 25-nji awgust aralygyna guramak. Okuwa kabul etmek boýunça giriş tynaglaryny ýokary we orta künär okuw mekdepleriniň ýerleşýän ýerine geçirmek bellenildi. Berqarar döwletiň täze ýamyny galkynçda urunna Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň we halk maslahatlarynyň agzalarynyň künär derejesini ýokulandyrmak, ýerine ýetirji häkimiýetiň merkezi we ýerli idaralary, hemde ýerli öz-özüni dolandyryş idaralary üçin döwlet gullukçylaryny, şeýle-de magistrler taýýarlamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buyruk gol çekdi. Resminama laýyklykda 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylaryny gaýtadan taýýarlamak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 2 okuw ýyly, dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylaryny künär derejesini ýokulandyrmak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 5 ay, dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylarynyň täzirçilik arbitraji boýunça künär derejesini ýokulandyrmak okuwlaryny, okuwyň möhleti 4 ay, dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň we welaýat, etrap, şäher halk maslahatlarynyň agzalarynyň künär derejesini ýokulandyrmak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 2 ay, dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň ýerine ýetirji häkimiýetiň ýerli idaralarynyň gullukçylarynyň künär derejesini ýokulandyrmak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 2 ay, dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň ýerli öz-özüni dolandyryş idaralarynyň gullukçylarynyň künär derejesini ýokulandyrmak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 2 ay, dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasyny magistrler taýýarlamak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 1 okuw ýylyndan 2 okuw ýylyna çelli tölegli esasy talepler kabul etmek meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň hünärmenleriniň hünär derejesini ýokulandyrmak boýunça okuwlaryny, okuwyň möhleti 2 aýa çelli tölegli esasy dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2025-nji 2026-njy okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň okuwlaryny dinleýijiler we talepler kabul etmek boýunça giriş tynaglaryny guramagyň tertibi tasdiklandy.
Arkadaş şäheriniň Gurbangul Berdimuhammedow adynyňky çağalar sagaldyş dikeldiş merkezine saglyklaryny dikeldiýän çağalar hemde Tomysky diýinjaş mögsümine wagtlaryny gazakly hemde şadyan geçirýän çağalara gahrman arkadamyň we arkadagy gahrman ferdarymyň süýjülükleri gök hemde meýwe önümleri goşurly. Munyň özi ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesiller bardak aladanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birini öwürlendiginiň nowatdaky beýanlar. Arkadan şäheriniň Gurbangul Berdimuhammedow adynyň çağalar sagaldy şu dikeldiş merkezine saglyklaryny dikeldiýän çağalara hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadamyň atlaryndan süýjülükleriň gök we meýwe önümleriň gowşurulmagy ýurdumyzda çağalaryň döwlet tarapyndan uly üns arada bilen gurşulýanyny görkezýär. Häzirki döwürde ýaş nesilleriň hemme taraplaryň arada bilen gurşulyp anylmagy, gahrman arkadamyzyň berkarar eden we arkadaly gahrman ferdarymyzyň üstünlikli durmuşy içirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Ýaş nesillere süýjülükleriň gök we meýwe önümleriň gowşurulýan pursatlary çağalary hoşniýetli arzuwlar aýdyldy. Bu bolsa ösüp gelýän ýaş nesilleriň sagyn durmuş ýörlerini ıgrarly bolmagyny we milli ýörleri esasy ugur edilmegine gönükdirýän tagallalaryň aýdyň netijesidir. Bu ýerde çykyş edenler gahrman arkadamyzyň ýoly goýan asyrly işleriniň berkarar döwletiň täzeyýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan münasip dowam etdirilmegi arkaly watanymyzyň geljegi bolan çağalaryň ýaşaýşy hemme taraplaryň bilim terbiýeli bolma uğruna edilýän tagallalaryň rowaçlary ösenmegini şertlendirýär. Ýurdumyzda çağalaryň we ýetkinjilikleriň aýratyn alada bilen gurşulanymagy, olaryň hemme taraplaryň sadaşly ösmegi, jemgyýetimiziň durmuşyna münasip dol derejede gatnaşmak üçin oňoýly şertler döredýär. Şunu Gurbangul Berdimuhammedow adyna howunlarlygy mätäç çağalary himayet bermek boýunça Haýar Sahawat garnasy tarapyndan amala aşyrylýan işlere möhüm ornuň degişliligini bellemek gerek. Çağalar iýberilen towatlary tüý süretlen hoşallyk bilen kabul edip, özleri barada ul aradalar edýän. Gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimize tüý süretlen çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Saglyklaryny berki diýen çağalaryň durmuşyny ýakymly pursatlary wesilen şahatlykly wakalaryň dowamyna çykyş edenler ýurdumyzda insanperwer ýöreleriň rowaçlykları wesenme uğruna izlerli arada edýän üçin gahrman arkadamyda hemde arkadagy gahrman ferdarymyza hoşallyk bildirdiler. Soňra halkymyzyň taryhyň dowamyna berkarar eden insanperwerlik ýörelerini nazarlayan wakalar, Tomysky diýinjaş mögsümine ýurdumyzyň gözel künjeklerini wagtlaryny şadyan geçirýän çağalaryň arasynda dowam etdi. Bu ýerde hem diýinjaş mögsümini şadyan we gyzykly geçirýän çağalara hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadamyzyň iýberen süýjülüklerini gök we meýwe önümlerini gowşurmakda barasy boldy. Bagtyar nesiller özleri hakyndaky edýän aradalar üçin gahrman arkadamyzy hemde arkadaly gahrman ferdarymyzy tüý süretlen hoşal sözlerini beýan etdiler. Şahatlykly pursatlary dawarasy belende ötürli. Munyň özi bagtyar çağalaryň ýurdu hökümine ikrar edilen Türkmenistanyň her bir günüň şahatlykly wakalary, ýaty galçy pursatlary wesenýänini äşkär etdi. Asyrlar aşyp gelýän ýagşy desturlaryň çağalaryň jemgyýetimize möhüm orny ýerlemeginde aýratyn ähmetliligini bellemek gerek. Belen turuh wesenen çykyşlarda dawara gatnaşýan çağalar bagtyar durmuş peşkeş eden we ösüp gelýän ýaş nesilleriň sadaşly ösüşi baradaky aladany döwlet siýasatynyň esasy uğurlarynyň biri hökümine kesgitlen gahrman arkadamyzy hemde arkadaly gahrman ferdarymyza çağı ýüreklerinden çykýan hoşallyk sözlerini goşky setirleriň üstünden beýan etdiler. Munyň özi bagtyar çağalaryň hüzürini urýan nesilleriň ýürek joşgyny urup ýangyny. Mehriman watanymyzda halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden insanperwer ýöreleri üstüne dowam etdirilýär. Şunu gahrman arkadamyzyň başlangyjy we izleri tagallasy bilen esaslandyrylan Gurbangul Berdimuhammedow adyna howunlarlygy mätäç çağalary himayet bermek boýunça Haýar Sahawat garnasynyň serişçileriniň hasabyny gönükdirilýän kömek gollawlary izleri häsiýeti iyi bolýar. Häzirki döwürde ösüp gelýän ýaş nesilleriň döwri we bilim almaklary, olaryň sadaşly ösüşi hemde nesilleriň köp taraply okuýup başarmaklaryny açyp görkezmekler üçin ähli zerur şertler döredilýär. Bu ýöreleler diýinjaş mögsümini şadyan geçirýän çağalaryň durmuşyny öz beýany tapýar. Tomysky diýinjaş mögsümini gyzykly geçirýän çağalar hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadamyzyň iýberen süýjülüklerini gök we meýwe önümlerini uly buýsanç duýgulary bilen kabul etdiler. Olar her pursatda özleri barada çäksiz arada edýän gahrman arkadamyzy hemde arkadaly gahrman ferdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.
Hormat amlarını olsa yurdumuzun vilayetlerine ve paytahtımız Aşgabat'ta 11 iyul saat 20'den 12 iyul saat 20'ye olacak hava vardı. Türkmenistan'ın gidrometeorologiya varda kulluğunun meriyan haber bilen tanışalım. Balkan vilayetine az bulutlu hava olup günün ordan teleskunta 8-13 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 24-29 gradus mayıl. Günnüdünü 35-40 gradus ısı. Kenar taraflarına olsa 30-35 gradus mayıl olur. Akal vilayetine az bulutlu hava olup demradık günün ordan teleskunta 8-13 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 20-25 gradus mayıl. Günnüdünü 34-39 gradus ısı olur. Mar vilayetine az kim bulutlu hava olup demradık günün ordan teleskunta 9-14 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 18-23 gradus mayıl, günnüdünü 32-37 gradus ısı olur. Levap vilayetine az kim bulutlu hava olup demradık günün ordan teleskunta 10-15 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 19-24 gradus mayıl, günnüdünü 33-38 gradus ısı olur. Daşavur vilayetine az bulutlu hava olup demradık günün ordan teleskunta 8-13 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 19-24 gradus mayıl, günnüdünü 34-39 gradus ısı olur. Paytahtımız Aşgabat'ta az bulutlu hava olup demradık günün ordan teleskunta 10-13 metre yetken şimal ufer. Hava gecesine 22-24 gradus mayıl, günnüdünü 36-38 gradus ısı olur. Yurdumuz boyunca iyul ayının 12'sine magnit hadisesinin durnuksuz yağdayda olmanı açılıyor. Edi vatandaşlar, tomuz pasını havanın ısı günlerini, pasılın ayratinliğine layıklıkta giyinmegi ve günün şöklesinden qorunmağı, şahsi ve cemiyetçilik, araslaşılık, tertip düzgünlerini berca etmeniz maslahat beriyaz. Mehrivani ileşler, bunları berca etseniz, yılın istenlik pasını öz sağlığınızı qorap bilersiniz. Mehribanlar, şunun bilen vatan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçly urduny ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşýäriň özünde bolsa halkyň bähwidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolýar adamlar. Halkara forum deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan adesen we kiçi ada ýurtlarynyň sevit halkara goramalaryň iri kampaniýalarynyň dörli derejeli wekilleri bir ýere jemler. Ýurduň esasy ogurlary, ýa sowda, ykdysadyýat, ekologiýa, ýokary tehnologiýalar, ulug umuman ýurduň ähli pudoklary wagtda meseleler ara alyp maslahatlaşlar. Onun esasy maksady bolsa deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň mundan meýlekde ykdysady mümkinçiliklerini artdyrmagy, halkara derejesine alınıp barýan işleri ýokarlandyrmagy ýardam eder. Türkmenistanyň hemişelik bir taraply hukuk ýagdaýyna laýyklykda öňe sürýän başlangyçlary ýurdumyzyň parahatçylyk, söýjilik, hoş niýetli goňşuçylyk siýasatyna, ähli muhim awadançylygyň, rowaşlygyň gulläbi üçin bähwidini dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşlygyň üýtgegsiz ıgrarlydygyny görkezýär. Türkmenistanyň bir taraplygyny we türkmen halkynyň däl eýsen bütün adamzadyň gymmatlygydyr. Parahatçylygy we inançmagy pogtalandyrmagyň möhüm şertidir.
Belişmede ýalyşy halkara parakaçylyk we ynanşmak ýylyna halkara derejesinde forumlar, maslahatlar iýigderli gurnally 2025-nji ýylyň mart aýyny halkara parakaçylyk we ynanşmak ýyly durnukly ötüş üçin etmekde Sevtary ykdysady hyzmatdaşlygyň ornatly maslahatyň geçirilmegi hem aýdyň şaýatlyk edýär. Ýurdumyzyň geljekki ösüşlerini uzakdan ilerleyen, uzak we gysga möhletden döwlet maksatnamalarynyň hataryny Türkmenistan 2025-nji ýylda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegi we maýam oýun maksatnamasynyň kabul edilmegi ýa bolmasa da ýurdumyzda berkarar döwletiň täze ýanynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegi milli maksatnamasynyň kabul edilmegi ýurdumyzda elbetde ykdysady ösüşleriň bir esas orna durýanlygyny ýene bir ýola suwd edýär. Indi gültäç molim ýurdumyzda bir ykdysady ösüşleri maksatnamalarda göz öňünde tutulýan wezipeler dogrusyny siz bilen söhbetdeşligimiz dowam edäýeli. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ykdysadyety maksatnamalaryň täze tapgyrlaryna gadamasy, inha häzirki wagtda ýurdumyzda gadanýan ösüşler ykdysadyetimizi bir döwre wagtlaşdyrmaga, ýurdumyzy senagat taýdan giňden ornaşdyrmakda, ekologiýa wagtda hyzmatdaşlyk hasa giňertmekde, şeýlekem ýurdumyzda ýerine ýetirilýän ýani durnukly ösüş maksatlaryna ýetmegiň öňüne goýulan anyk wezipelerini bir keskitlemekde hem bir näçe wezipeler şu maksatnamadan gelip çykýan wezipeleriň bir üstün ýetirýär. Ine häzirki wagtda amala aşyrylýan her bir işler ýurdumyzyň ykdysadyetini ösdürmäge özüniň manasip goşandyny goşýar. Ýurdumyzyň ykdysady ösüşi onuň esasy makroiqtisady görkezjisi bilen keskitlenýär. Ine 2025-nji ýylda ýurdumyzyň makroiqtisady görkezjisi bolan jemşerki önümiň durnukly ösüş depkini 6,10 göterim derejede hem saklanýanyny statistik maglumatlaryň üstü bilen hem has aýdyn görmek bolýar. Bu bolsa ýurdumyzyň ykdysadyetiniň durnukly ösüş depkininiň aýdy giderlikde saklanýanyny hem şu görkezjileriň üstü bilen biz aýdyn göz ýetirip bilýäris. Ine her ýyl şu kabul edilen maksatnamalaryň esasyna 2025-nji ýyl üçin durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasy şeýlehem maýa goýum maksatnamasy kabul edilýär. Bu maksatnamalaryň kabul edilmegi bolsa berkarar döwletiň täze ýanynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleri şeýlehem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň bir maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleri şu ýerine ýetirmekde şu iki maksatnamalar kabul edilýär. Yani bu maksatnamalar her ýyl kabul edilýär. Sebäbi döwletiň baş maliýe meýilnamasy bilen bilelikde şu kabul edilen 2025-nji ýyl üçin durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasy şeýlehem maýa goýum maksatnamasy şu bir ýylyň çägine ýurdumyzyň ykdysadyetini bir alınıp barlayan işler ýerine ýetirmekde bir görkezjiler bilen keskitlenenler. Inha şu maýa goýum maksatnamasy barada aýdanmazda maýa goýum maksatnamasynyň bir serişdeleri diňe bir döwletiň öz serişdeleri bolmak bilen çäklenmän. Eýsem daşar ýurt maýadarlarynyň bir ýurdumyzyň içerki maýadarlarynyň şeýlekem bir kärhanalaryň edaralaryň goýan serişdeleri şu maýa goýum maksatnamasyna görkezilen görkezjiniň esasy düzüm bölegi bolup durýar. Bu zatlaryň ählisi bolsa ýurdumyzda kiçi we orta telekeçilik ösdürmekligi berilýän giň gollugyň aýdyň nyşany bolup durýar. Biziň ýurdumyzda şu kiçi we orta telekeçilik uly gollugy berilýär. Ýani döwlet emlägi hususlaşdyrylýar. Bu zatlaryň ählisi bolsa şu bazar ykdysadyetine geçiş döwrüne ýurdumyzyň ykdysadyetini diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmeklikde alınıp barlayan işleriň aýraty ornu bolup durýar. Ine häzirki wagtda ýurdumyzda alınıp barlayan bir ykdysady ösüşleriň netijesinde bir ýaňa belläkçilik döwletiň baş maliýe meýilnamasy kabul edilýär. Şol döwletiň baş maliýe meýilnamasyna döwlet budjetiniň bir girdejileriniň esasy bölegi şeýlehem çykdyjylarynyň bir gönükdirilýän uğurlary, anyk maksatlary aýratyn keskitlenilýär. Bu zatlaryň ählisi bolsa ýurdumyzda şu döwletiň baş maliýe meýilnamasynyň esasy ornunyň
bardygyny aýratyn kesgitleýär. Ine häzirki wagtda ykdysadiyetimiziň esasy düzüm pudoklarynyň biri bolan durmuş syýasatyny hem mysal getirmek bolar. Sebäbi ilatyň hal ýagdaýyny gowlandyrmak, olary bir durmuş taýdan goramak, döwlet tarapyndan berilýän kömek pullary türkmen halkynyň awadan, bolelin, bagtyar durmuşda ýaşamaklygyna gönükdirilenler. Bu zatlaryň ählisi bolsa Gahrman Arkadagymyzyň döwlet adam üçinler syýasatynyň ýurdumyzda dawarlandyrylýanynyň has aýdyn suwtnamasy bolupdyr. Ýani häzirki wagtda hemmemize ma'lum bolýarly, her ýyl Türkmenistanyň prezidentiniň fermany kabul edilýär. Ýani ýurdumyzda bir zähmet haklary, kömek pullary, pensiýalar 10 göterim ýokarlandyrylýar. Bu zatlaryň ählisi bolsa bir ilatymyzyň hal ýagdaýynyň has hem ýokary derejede bolmagyna gönükdirilenler. İlaty durmuş taýdan gorumak kodeksde ýa-da bolmasa döwlet durmuş pensiýa ähtiýaçlandyrmak hakynaky kanunlaryň rejelenen görnüşleriniň kabul edilmegi, şol kanunlardan gelip çykýan wezipelere laýyklykda hem şoý raýatlaryň bir pensiýalaryny dünýä ülümlerine laýyklykda bellemekligi niýetlenen şo tejribeleriň esasynda bolsa şoý şertli toplaýyş pensiýa usuly girdildi. Bu usulyň esasynda bolsa bir ilatymyzyň pensiýa üçünçüligini hasa kämilleşdirmek bilen baglanyşykly bolup durýar. Ine mundan başga-da şo ýurdumyzda döwlet kömek pullary ýygyterli kämilleşdirilýär. Çaga dowlanyna bir wagtlaýyn berilýän döwlet kömek pullary çaga seretmek boýunça döwlet kömek pullary ýa-da bolmasa şo maýyplyk boýunça döwlet kömek pullary bu zatlaryň ählisi ösüp gelýän ýaş neslin şo ilatyň hal ýagdaýyny mundan weläkem ýokarlandyrmak baradaky alınıp barlayan işleriň has aýdyn nişany bolup durýar. 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan döwlet kömek pullaryň möçberleri has hem ýokarlandyrly. Muny biz Türkmenistanyň prezidentiniň kabul edilen fermanyň esasynda hem has aýdyn görmek bolýar. Döwlet budjetinden gelip çykýan wezipelere hem salgylanyk häzirki wagtda döwlet budjetiniň işini kämilleşdirmek boýunça hem bir näçe işler alınıp barlýar. Ýani her ýyl döwlet budjetiniň mali mailnamasy işlenip taýýarlanylýar. Inha dünýä tejribesine salgylansam hem ýurdumyzyň ykdysady ösüşini has ösen döwletleriň hataryna ýetirmekde hem bir näçe işler alınıp barly. Ýani kabul edilen 30 ýyllyk maksatnamanyň çäklerini şu döwlet budjetiniň taslamasynyň düzülüşini maksatnamalaryň maksatly usul esasynda synaklaryň düzmeklik şol maksatnamadan gelip çykýan wezipeleriň hataryna durýar. Bu zatlaryň ählisi bolsa şu kabul edilen mali mailnamamyzyň has hem kämilleşdirilmegine bir uly itergi berýär. Türkmenistanyň prezidentiniň karary esasynda iş mailnamasy işlenip taýýarlanyrly. Şol iş mailnamanyň çäklerine bolsa şu mali mailnamamyzy maksatnamalaryň maksatly usul esasynda işläp taýýarlamak hakynda hem bir näçe işler häzirki wagtda hem dowam etdirilýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda öndürilýän önümlerimiziň bir daşary ýurtlara eksport edilmegi ýa-da bolmasa şo daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň bir ýurdumyzda öndürilmegi şu hormatly prezidentimiziň bir döredip berilýän ähli mümkinçilikleriň aýdyn nişany bolup durýar. Bu urda kabul edilen maksatnamalar, konsepsiýalar hem özüniň münasip ornuny eýlýär. Bu zatlaryň ählisi bolsa şo kabul edilen 30 ýyllyk maksatnamanyň wezipelerini bir has hem aýdyn tasdiklaýar. Bu zatlaryň ählisi ýurdumyzda alınıp barlayan bir işleriň has hem dawarlandyrylýanlygyny, ýurdumyzyň ykdysadiyetiniň bir köp urly ösürilýänligini şaýatlyk edýär. Mundan başga-da şo ýurdumyzda kabul edilen maksatnamalardan gelip çykýan wezipelere laýyklykda şeýle hem durnukly ösüşe maksatlaryna ýetmeň, ýani 17 sany maksadyň hem ýurdumyzda bir giňden durmuşa geçirilýänligini belläp geçirmekler. Ýurdumyzda alınıp barlayan her bir işler hormatly prezidentimiziň içeri we daşary syýasaty Türkmenistan döwletimiziň at awraýyny has hem belende göterýär. Şu ýyl hemişelik bitaraplamyzyň 30 ýyllyk bayramçylygy uly dawar şatlyk şowkun bilen belenip geçirilýär. Bir sanyjy ýyllaryň dowamyna Türkmenistan döwletimiz bir
halkara forumlaryň, maslahatlaryň, duşuşuklaryň, bäsleşiklerin, yarışlaryň geçirilýän mekanyny öwrüli bu zatlaryň ählisi bolsa Gahrman arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiziň alyp barýan bir döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň gol çeken kararyna laýyklykda şu ýylyň awgust aýynyň 4-8 aralygynda şu Awada Milli Siýasatçylyk Zolagyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlarynyň arasynda bir uly halkara ylmamal maslahat geçirilýär. Şol maslahatyň çägine bolsa bir näçe döwlet ähmiýetli gepleşikleriň, duşuşuklaryň boljakdygy bellenilýär. Parahatçylyk, asudalyk, agdaberlik, bitaraplyk siýasatynyň bir esasy aýrylmaz ýörelgeleri bolup durýar. Türkmenistan döwletimiz Birleşen Milletler Guramasy bilen işçän hyzmatdaşlyk saklaýar. Ýani Gahrman arkadağymyz Birleşen Milletler Guramasyna eden çykyşyna öz şarkaly parahatçylyk taglimatyny öňe sürýär. Hakykatdan hem öz şarkaly parahatçylyk bu beýik taglimatlar. Ösüşiň bar ýerine awadançylyk bar, ösüşiň bar ýerine agdaberlik bar, asuda bagtyar durmuş var. Şeýle ajaýyp jümlelerden bir ýurdumyzda täzeleniş döwrüne hem hormatly prezidentimiz diňe bir ýurdumyzda däl bütün sewit boýunça hem parahatçylygy öňe sürmekde hem bir näçe işler alyp barýar. Ine hemmämize ma'lum bolýaly biziň Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan bir dünýäde 3 gezek ikrar edildi. Şu halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň mart aýynyň 20-ine Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy 3-nji gezek ikrar edildi. Bu bolsa Türkmenistan döwletimiziň bütün dünýäde ılalaşdyrjy merkez hökmüne giňden tanalýanyny ýene bir gezek suwd etdi. Ine ýurdumyzda 2007-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça öňlaniş diplomatiýasynyň sewit merkeziniň açylmagy, häzirki wagtda bolsa Türkmenistan döwletimiz şol sewit merkeziniň üstü bilen bütün dünýäde bir ähli döwletler bilen bir goýuk galmagalsyz dawa jenjelleri alalaşykly çözmekligi öňünde maksat edinip sewitde alalaşdyrjy merkez hökmüne tanalýar. Bu bolsa Türkmenistan döwletimiziň at awraýyny has hem beýge göterýär. Asudalygy, agdaberligi bütün dünýäde dawarlandyrýan Gahrman arkadağymyzyň, arkadaglyk Gahrman serdarymyzyň alyp barýan işleriniň uly üstünlikleri beslenmeň, janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, alyp barýan ýurt bähwetli tutýan tutum işleriniň elmidama rawaşlyklary beslenmegini tüýsüremizden arzu edýäris. Awada Milli Siýasatçylyk Zolagyna geçiriljek Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgady bolmadyk ösüp barýan ýurtlarynyň maslahatyny hem üstünlikli geçirilmegini tüýsüremizden arzu edýär. Merkezi Aziýanyň döwletleri bir-biri bilen dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşlyga agrarly muňa şu ýylyň dowamyna geçen Merkezi Aziýa Ýewropa bileşigi, Merkezi Aziýa Italiýa we Merkezi Aziýa Hytaý forumlary aýdyň misallar. Olarda Merkezi Aziýanyň döwletleriniň Ýewropa bileşigi, Italiýa Respublikasy we Hytaý Halk Respublikasy bilen özara we ähli derejede bähwetli ýollaryny barha berkitmek wajypdygy nyktaly. Biziň ýurdumyzyň gatnaşmak hem aýratyn bellenilmäge münasip hem-de şu Awada Milli Siýasatçylyk Zolagyna geçiriljek uly halkara forumy häzirki wagtdan taýýarlyk işleriniň geçirilmegi bellenilmäge münasip. Muňa Gahrman arkadağymyzyň özüniň Awada Milli Siýasatçylyk Zolagyna iş saparyny amala aşyrmagy forumyň ýokary derejede geçmek üçin berýän tawşyryklary elbetde ýurdumyzda halkara derejesinde geçirilýän forumlaryň gün saýyn artýanlygyny görkezýär. Şeýle halkara derejesinde forumlaryň, maslahatlaryň geçirilmegi elbetde ýurdun ykdysady taýdan hassa kuwatly döwletdigini ýene bir ýola suwd etýär. Şeýle forumlar diňe ykdysady taýdan kuwatly döwletlerde geçirilip bilinär. Indi gözel molum siz bilen ýurdumyzyň bir ykdysady ösüşleri, ykdysadyýetde gazanan üstünlikleri barada ýene de gurrunlarymyzy, söhbetleşdigimizi siz bilen dowam edäýeli. Häzirki wagtda her bir halkyň beýikligi, onuň parahatçylyga bolan erkitligi bilen ýüze çykýan. Bu wagtda Türkmen halky taryhda hem şu gününe öz at awraýyny taklap gelýän. Hormat prezidentimiz häzirki wagtda ýurdumyzyň saatdan öten kuwatly döwlet derejesine ýetirmek ugruna ägirt uly işler alyp barýar. Ýeri halkara guramalaryň belen minwerlerine çykyş edip
Hormatly prezidentimiz, arkadaşly gahrman terdarymyz, diňe bir Türkmenistan döwletimiziň abadan parahat durmuşyny üçin etmek babatyna däl, eýtem dünýä ýurtlarynyň abadan parahat durmuşyny üçin etmek babatyna bir näçe başlangyçlar öňe sürýär. Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 63-nji plenar meclisinde Türkmenistanyň başlangyçlary etatyndan 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýip eglan edilmegi, bu kararnamanyň kabul edilmegi bir Türkmenistanlar hatda begenlerdi. Şeýle-de Türkmenistan döwletimizdäki bu alyp barylýan siýasat babatyna alyp barylýan işleriň netijesinde häzirki wagtda diňe bir Türkmenistan döwletimiziň çägine däl eýtem dünýä ýurtlaryna hem bu ynanşmak we parahatçylyk ýörelgesini öňe sürmek babatyna bir näçe döwlet ähmiýetli çäreler durmuşa geçirilýär. Häzirki wagtda döwlet derejesinde alyp barylýan siýasy, daşary siýasat ugruna alyp barylýan işleri hatda işçileşdirmek maksady bilen şeýle hem döwletiň içindäki içerki siýasat hem ösürmek maksady bilen ykdysady ötüş gadanmaklyk, döwletleriň siýasat, ykdysady, meden durmuşyny üçin etmeklik, feodal ykdysady gatnaşyklaryny ösürmek babatyna hem ägert uly işler alınıp barylýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe döwletimiziň ähli gurlaryna uly ötüşler we öňe gidişlikler gadanylýar. Ykdysady ötüş her bir jemgyýet üçin derwaýetdir. Sebäbi ol jemgyýetçilik guruluşynyň nähilligine garamazdan halkyň durmuş ykdysady ýagdaýynyň iň bir wajyp meseleleriniň biri bolup durýar. Gahrman arkadağımyzyň başlangyçlary etatyna Türkmenistan döwletimizde amala aşyrylan ägirt uly işler häzirki wagtda hormat prezidentimiz arkadaşly gahrman terdarymyzyň ýollaşylygyna üstünlikli dowam etdirilýär. Garaşdyrlyk ýyllaryna öz tebii baýlyklaryny rejeli peýdalanmak bilen Türkmenistan döwletimiz häzirki wagtda okgunly ösýän döwlet hökmüne dünýä ýüzüne tananly. Garaşdyrlyk ýyllaryna Türkmenistan döwletimiziň at abryny beýgertmek bilen bir hatarda bir näçe döwlet ähmiýetli işler häzirki günde hem üstünlikli dowam etdirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2052-nji ýyllarda durmuş taýdan ösdürmekliň milli maksatnamaty hem üstünlikli dowam etdirilýär. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylymyzyň dowamyna döwletimizde durmuş siýasatyna hem ägirt uly işler amala aşyrylýar. Ýagny şu günde durmuş siýasatynyň etaty meseleleriniň biri hökmünde milli ykdysadyetimizi ösdürmeklik we ýylatyň ýaşaş durmuş derejesini ösdürmeklik etat meseleleriň biri hökmünde garalýanlar. Ykdysady ötüşi diversifikasiýalaşdyrmak, eksportyň möçlerini artdyrmaklyk, importyň düdümini kämilleşdirmeklik, şeýle hem işçiligiň öňüni almaklyk, bir näçe iş orunlaryny döretmeklik, tebii baýlyklar rejeli we toplumlaryň peýdalanmak babatyna hem ägirt uly işler amala aşyrylýar. Bu alınıp barýan işleriň ählisi ykdysadyetiň ötüşini üçin etmäne uly ýardam berjekdigine hem ynanýar. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygynyň dawaralaryna betlenýän halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylymyzda gahrman arkadağymyzyň başlan ykdysady ugry häzirki wagtda hormat prezidentimiz arkadaşly gahrman terdarymyzyň ýollaşygyna dowam etdirilýär we şol üstünlikli alınıp barýan işleriň netijesinde watanymyz gülläp ötýär we halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesi şeýle-de ykdysady işçilik ugruny feodal gatnaşyklary hem uly ötüşleri we öňe yetilýär. Bu babatyna şu ýylyň 7 fevralyna geçirilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişlerini meclisinde Türkmenistan 2025-nji ýyla durmuş taýdan ösdürmegiň we maýy goýun maksatnamasynyň kabul edilmegi ägirt uly alyp barýan işleriň bir hökmüne garalýar. Bu maksatnamanyň kabul edilmegi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2020-2052-nji ýyllarda durmuş taýdan ösdürmekliň milli maksatnamasyna we Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-2028-nji ýyllarda durmuş taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna bellenip geçilen wezipeleri durmuşa geçirmek maksady bilen meýilleşdirilýär. Häzirki wagtda ýylatyň ýaşaş durmuş derejesini gowlandyrmak babatyna alınıp barýan işleriň aýdyň subutnamaty hökmüne paýtagtymyzda şeýle hem tebitlenmede bina edilýän bir näçe durmuş maksatly binalary, ýagny çağılar bagyny, saglyk öýlerini, saglyk kelçi öýleriniň ýaşaş jaýlarynyň şeýle hem önümçilik senagy toplumlarynyň gurulmagy hem munyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Şu alınıp barýan işleriň çägine talip ýaşlamydyň bilimini artdyrmak maksady bilen hususiýetçilik ösdürmek maksady bilen hem ýurdumyzda bir näçe ägirt uly işler amala aşyrylýar. Şol işleriň çägine häzirki wagtda
Türkmenistan'ın halkara tenagatçılar we telekeçiler universitetinin täze okuw ýylyna açylmagyna badalga berilmegi biz bilim işgärlerini hatda begenlerýär. Bu ýokary okuw mektebine bilim aljak her bir talip ýaşlar ýurdumyzyň hususy ulgamyny, ýani kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekligi, dünýäniň halkara derejesine laýyk gelýän önümler öndürip, daşary ýurtlara çykarmaklygy ulgoşant goşakdygyna hem tüýsürekden inanýan. Häzirki wagtda oňyň parahatçylyk, awadançylyk we şeýle hem halkara derejesindäki dost-doganyny gatnaşyklaryny üpçün etmek babatyna alyp barýan işleriň çägine döwletleriň arasyndaky iri halkara guramalar bilen gatnaşyklary hem bellemeklik zerurdur. Ýani şolaryň çägine amala aşyrýan işleriň hataryna Türkmenistan döwletimizde amala aşyrylan iri tatlamalary hem bellemeklik şu ýerde ören ähmiýetlidir. Amala aşyrylan iri tatlamalaryň hataryna asyryň guruluşy diýip adalan energiýa geçirjiler, şeýle hem ulug üstaşyr infrastrukturalar söwda taýda gatnaşyklaryň ösdürilýänligi munyň tutnamasy bolup durýar. Şularny barýan işleriň çägine şeýle-de Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň Amerikan Birleşen Ştatlarynyň New York şäherinde 2025-nji ýylyň 11-nji aprelinde kabul edilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahaty geçirmekligiň kararynyň kabul edilmegi hem ören ähmiýetli bolup durýar. Şol kabul edilen karara laýyklykda bu geçiriljek halkara forumyň Türkmenistanyň iň bir gözel künjegi bolan Abazada geçirilmegi bizi hatda begenlerýär. Şu geçiriljek forumyň etaty ähmiýetli tarapy bolup, deňde çykalgasy bolmadyk döwletleriň ulug üçinçiligini, ulug infrastrukturasyny ösdürmeklik şeýle-de olaryň iqtisady işçiligini hatda ýokarlandyrmak maksady bilen bir näçe gaýry fizik meseleleri hem öňe sürmeklik gün tertibine girdildi. Bu geçiriljek forum ähli döwletleriň bilelikde, agdy birlikde döwletleriň arasyndaky alyp barýan işçiligi ösdürmekde şeýle hem dost-dogany gatnaşyklaryň putalandyrylmagyna uly ýardam berjekdigi güýätidir. Halkymyzyň abadan ýaşaş durmuş derejesini üpçün etmekde, ilatymyzyň ýaşaş durmuş derejesini ösdürmekde uly goşant berýän Gahrman Arkadagymyda we Arkadagy Gahrman terdarymyda köp sagyrtynmaýan, goý Gahrman Arkadagymyzyň we Arkadagy Gahrman terdarymyzyň janlary sag, ömürler uzak bolsun. İl ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan beýik işleri elmedama rowaşlyklary betlentin. Awaza millet ýahatçylyk zowlagyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmady. Ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyň hem üstünlikli geçirilmegini tüýtürekden arzu edýän. Köp sağ bolun, gözel molim beren täsirli, gyzykly gurrunlaryňyz üçin size de işiňizde mundan meýläpde uly üstünlikler arzu edýäris. Gahrman Arkadagymyz eger öz öňde dogry maksady goýup şol maksada ýetmek üçin bellenen ugur boýunça gyşarnyksyz öňe gitseň, onu işiň üstünliginiň üçin edilýänligini soňky ýyllarda özüniň ösüşiniň ähli tejribesi bilen hil taýdan täze depkinlere eýe bolan garaşsyz bir tarap Türkmenistan tasdiklaýar diýen sözleri bugün Türkmenistan döwletimiziň dünýäni usuluk döwletdigini ýene bir ýola suwd edýär. Şu ajaýyp pursatda 2025-nji ýylyň awgust aýyna Awaza milli syýahatçylyk zowlagyna geçiriljek Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahatynyň üstünlikli geçirilmegini arzu edýäris. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döretip berýän Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagy Gahrman Serdagymyzyň janlary sag ömürler uzak bolsun, il ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri mundan beýlekde rowaşlyga beslensin. Gözel ülkem ediz Türkmenistanım, bugün gözü senine cümle jahanyň, watanım sen buýsançym sen bagtym sen, goýnungda döreýär cenneti bagym, belent imaratlar gurulýar, bedew bady bilen gadam urulýar, watanım sen buýsançym sen bagtym sen, gojagyňda döwran sürülýär. Arkadagyň başlangyjy tutumly, belent maksatlary ýetelli, watanım sen buýsançym sen bagtym sen, beýikleň deňine adyň tutully. Mehriban ýerleşler ine şunuň bilen Türkmen Döwlet Mali Institutyna taýýarlanyp, size ýetirilen syýasy gepleşigimiziň nowatdaky sanyny geçirip gotarýarys. Gepleşik alyp bardy Türkmen Döwlet Mali Institutynyň molimy Çemen Kakaliýewa. Hoş, sag bolun.
ajaýyp şöwürleri bilen insan kalbyny ýagşylyk nuruny beden türkmeniň akyllar ogly Magtymly Pragynyň mertebesi türkmen halky üçin iň belentde oýlan mukaddeslikleriň biridir. Türkmenistanyň gahrmany Gurbanguly Berdimuhammedow. Kimsem vardır, yarı arzım yetirsin. Aşk odunu köydüm gittim köz bile. Gelip eli bile odum öçürsün. Yoksa senmez baran bile, buz bile. Gelen geçti, geleceğe yurt koydu, aşnalığın namart açtı, mert koydu. Yar sinamda dağ üstüne dert koydu, dert üstüne burç koyuptur, duz bile. Makşuğum taptırmaz, tapsam el vermez, akbalım oyanmaz, baktımam turmaz. Yüreğim ince olmaz, köngülüm durmaz. Yar cemal görmeyince, göz bile. Bir derde düşüp, men hiç kimse bilmez, İsa ağmaz, Lukman çaresini kılmaz. Gelir durur duman, baştan savulmaz. Her zaman bir derde eksermen. Söz bile. Müşkile bağın dünya yığar sen, bir pul için 100 köngüle degersen. Dünya derya ten bir saldır ağar sen. Kaçan adın tay gidersen. Düz bile. Bu dünya malının timallı bir zat, oğlu gam, kaygı, ağır, berbat. Bolacağın budur senin adam zat. Yok bolur sen toprak bile, toz bile. Maktum oly ne mendildir durur sen, yurt kimindir ağır meylit kurar sen. Kısmet bolsa karış yere girer sen. Nesip etse altı garı bizle. Yoldaş muallim, geçen yedekki dersinizde veren gurrumlarınız şeyle tesirli bolly. Hawa muallim, diýsen täsirli bolly. Yoldaş muallim, näme üçin atamyzyň dünýäsi gözüňizde aýdynlaşyp bermeýärkä?
Hawa malum. Atamız hakkında kän gyzykly gurrunlar berýäňizem bolen, hiç dolu aň ýetirip bilem zokta. Ana şoň üçin atamız eşden deň olmaz, gören göz bilen ipdir. Görmeseňiz hemişe de kyn. Yoksa da molim, atamız perdentlerinden ýerjida düşüpdir, şoçunmy? Sen onu neyden oka öğrendin? Oka öğrenmedim. Geçen akşam molimin gurrun veren täsirli wakalarını garratama aýdyp berdim bolin. Garratamam özümün eşdenji bilýänje zatlarym diýip giden zatlar aýdyp berdi. Şondan soraýan. Ha, şey diýsene. Oğlum atamız berýärem bolupmy? Atamız öz öýüne ozagulkylardan näp gelip bildik ha molim. Atamyň aýtmagyna görä, her türlü şahsiýetler bilen bolan wakalarym bolupdyr. Şeýle gerek molim? Wah, şol döwür öz gözümüz bilen görbilsek. Doğrudan köp saatlara aydınlaşardy. Magtym oly. Köňlü gaýa getirme. Bu bir iş wagtydyr, özüň ýitirme. Sözümi aňlan ýok diýip ümsüm oturma. Jahan giňdir. Çennan bilen ne vardır diye atamız. Ine wagty geler. Siz ähli zada düşünürsiňizem, aňlarsyňızam. Molim, näçe jan etsegem boluberen ok? Oğul Suray, sen näme gurlaman otyrsyň? Seniň ýeňdirli. Men näme diýen ýerliksiz geplerimi peýdaksam düşünýärdim. Molim, bu zatlaryň arasynda bir sıra bar. Bu ýerde kän sır bar. Asylha, bu jahanna bar bolan täsinlikleriň agla we sinýaly sırasyndadyr. Bu sırlaň aýdyň jogaplary bolsa, ilim eýleriniň aýdyşlary ýaly gadymy kitaplaryň atynda. Hadyr gören alan çägelen aslynda. Uçuroksyz deňizdir ummanlaň düýbünde. Goja zeminiň arka dayanjy bolan bu gadymy daglan goýnunda. Kökleri eni topraga mäkäm ornaşan müňlerçe ýaşan goja çynarlaň süňündedir. Şeýle de üssü örtgüli, dini, felsepewi, bütün adamzada miras galyp bahasyny ýetip bolmajak Magtymul atamyzyň her bir şygyrlarynyň aňyrsyna ýatandyr. Siz onsoň pikir edip görüň. Şunça gizlilikleri, Taňry beren barça barlyklaryny özüniň goşu setirlerine siňdirip bilen şahyr nädip bir günde aýan bolsun, ha? Nädip? Başta belleşimiz ýaly Magtymul atamyzyň durmuşam, oň dünýäsem düýpsiz bir umman misallar. Siz şeýle ýerlikli. Emma daşyňyzdan seredip ýaşyňyza görä baha keseňde bolýyn. Ören agyr sowallar berýäňiz. Bir adam ýaşlyk edip halis uny diýäňiz. O dünýäniň barlygyny diňe duýup bolýar. Sebäbim bize entek buyurulmadyk. Zelel ýok. Şeýdip kitap gatlarynyň sahaplaryny açyp oka berdiňizçe, ata-babalarymyz hakynda ýyzyny üzmey öwreni berdiňizçe, ähli bilýänje kiçijik zatlaryňy bilmeýänlere öwredip, Magtymul atamyzyň ugruna serne gun bolup ýördiňizçe, siz ýerugiç öz maksadyňyza ýetersiňiz. Men muňa nanýan. Sizin ähli soraglaryňyza jogap edip, dersimiziň üstü bilen şol döwürde bolup geçen wakalaryň şaýady bolmagy üçin ine şu ýazyp duran gysgaja sözümi dersimize girdip, özüme düýpli şygar edin ballym.
Urazurdum oğlumun ihlasından, qara dağlar qarından ayırılıp, göýän Nuhun sırı aýdym bolayjak ýaly. Şebliň ýakan qara dağynyň hikmetli ýumug çöşlenäjek ýaly. Şeýle bolmalym. Çünki Hezreti Mawtym ulatamydyň tirsegine galdyrlan bagtyar zamanasy geldi. Parlak günü doğdy. Pedermizin görmesem söylemen oy bilen çenden maksadyna yeter ýygylygyn çyndan diýen şor wendinden uğralan Urazurdum oğlumun ahlasy ýyllan ýyla asardan asara aşyk okuwçylaryny Mawtym ulatamydyň ýaşan döwrüne getirdi. Mert oldur ki, bolsa köňlü rehimli, öwresi giňerek, özü pehimli, giň ýerde garga dey bolsun wehimli, ýerine hünäri, işörekdir. Akwalar oýanyp döwlet ýar bolsa, buýagyňam çaňyna suw tepersen şalla. Han derhal geňeşe başlaýyn. Geňeşe başlara ýerdämi? Biraz wagt bar häli. Aýdyşlary ýaly dikkense türkmeniň beýnisi şudaýly prototlarda işläp başlaýandyr. Hak aýdýan, sen kim dogry? Ýegen harwakan hartanar, zergar zer tanar diýip zerwi men oturýan entegem. Ýöne ol duýmaýamka. Edil häzirlikçe bize oň hünär dälle. Dilegi gerek dilegi. İl halkın riş tutsa, sen ondan galcı olma. İl bilen gelen toyda bayram deyiptirler han ağa. Buyurun, garımını qadalı. Buyurun, uğrunu tapıp çäretini göreli. Emma beydip başımızı eteğimize salıp oturmalıyın. İnimiz gelýänçe çuňurguya daş atılan ýaly bolup oturman. Geňeşiň çukuruny gady bereliň. Başymyzda siziň ýaly han maqa. Hakyň azizi ýarka. İşiňmi şüýli, almaja galasy boýna gidirilmeje goşun bolmaz han ağa. Geňeş başladyňyz. Siz näme diýseňiz, bizden emlepbeýdir. Gümürtüklükleri, hemişe gümürtüklükler bilen ýeňmeliler. Tuğulemy Magtumulcanyň diýmedik, aýtmadyk zady ýok. Ähli zady birma-bir belläp, ýagşyny, ýamany, haramy, halalyny tap bilipdir. Herne baryň bolsa bag şeýlemel insanyň barlygyna şükürler kılıp ýörmeliler. Näme üçindir dogry ýol bilen bolup haka gol berip ýörmeýärlerkä. Wagty geler. Tutup bagyrlaryny oýkaslar geler. Emma giç bolar. Onsoňam esasy mesele bu däl. Esasy mesele gözi bilen gaş aralygynyňky düşünüksizlikde. Düşünüp düşünmezýär zat ýok berdi. Harın işi hardır dostlar, müň magtasaň atsa bolmaz. Görünüp duran zat bu gözü. Eşek eşekdir de. Heyde eşek gorda, atın yerini tutarmy? Deňemege maýtdyr. Şahyryň aýdan bilen zamany öz aýbyny ýüzüne alýan bolanlygyny alla näme ýaşaýyş bolardy. Döwlet Ali, sen öz mugatlygyň bilen sorundan Oğul Polat, sen olsa mugatlygyň bilen sagyndan bararsyň. Ulleýetim, senem şükür bilen owany gorasaňyz. Galanyňyza men bilen bolup Şahyrymyzam dilek edip berse on soň haýyr bolar inşallah.
Akberdi awsordur. Begenzal terdarım olara kömege geler. Kaptalı bile hanal terdarım. Olar näder? Gara görüp düşman niysen, her yetene merdan niysen, namart görüp yaman niysen aman nurwatu ellidir. İki gözün birim olsa yok etmeli. Hani? Der gazap bolup dünýäni düňdörjek boluverme. Aslyň bir, düýbüň bir. Sonra wideş berden biri dogonyň, biri daýyň, biri ataň arkasy, biri eneň arkasy. Baryň bir ilen salan. Dogry. Türkmeniň garşyna uruş diýen gök gelermiş. Ýöne bir iş telekdir, telek. Haka gol verip oylanmak gerek. Onsoňam bir zady bek bellän. Her bir iş suw seňirikden amanka geňeş edip çözmeli. Geňeşlip silen doğan. Gıyıska bolmaz. Uzak aralıktan bolsa da ayak sesi eşitilip basımı yere yarıp bar ya. Kim käbi gelýär? Ola kardeşim, köňlümiň ruh çıragy Şahir ekeni. Şahir gelýär, han agalar, Şahir gelýär. Ha, gelewer Şahir. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Han Şahir, bize bir dilek edip ber. Ýomut göklüň täsir edip özünden çekdi goşun öňe ardy bilinmez. Tawmay çykdy deşdi da han düdünden. Weren ýoly onun ýurdy bilinmez. Garga salsa tuğun bile depşer. Hayvatından dağlar daşlar kapaşar. Ölü turup diýerlere yapaşar. Arslany, tilkesi, uğurdu bilinmez. Muallim, olar kim? Ojogynyň odu bilen girip külü bilen çykan watan ogullary. Döwrüniň han serdarlary. Merkezde turan Çowdur han. Onuň sagyna solunaklar bolsa, döwletali hanlar buzup bolar serdar. Beýlekler bolyn serdarlardyr müňbaşçylar. Magtymula tamynyň agalary Abdullah, Mehmet Sapa. Şeýle-de şol merdanlara gol veren rüstemler. 3000 naýdabazy bardyr nökerden. 4000 pildary bar galaýykardan. Malumatamyz urşada gatnaşanmy? Edil urşa gatnaşanlar diýsem ýalňyşlygym bolar. Emma urşa gatnaşmasa-da, urşa gatnaşan her bir adalatly tarapyň wasypyny ýetirip olara ruhy güç beren. Ähli sünni namys edip gelerler. Gala ýykyp bagyn berbat kılarlar. Döw çekip Asbahan şährini alarlar. Bu kentleriň üçü, dördü bilinmez. Felsefe garaýşlary bilen watan ogullarynyň ata watanyna, ene atasyna, ene topragyna, söwer ýaryna bolan söýgülerini hassa bekeden. Görýäňizmi matamyzy? Hanlar serdarlaryň arasyna özüniň şygyrlary bilen olara goltgy berip, daşyna ýygnanan jan serekdeşleriniň çökün köňüllerini galykdyryp, olar ruhlandyryp durşuny. Magtymly Aliýiningdir bu meýdan. Ne iş tutar görün bu Omar Osman. At deminden dolly zeminu asman. Gorosunyň häki gerdi bilinmez. Bu ýeriň täsinligini görýän, eşitýän, duýýan. Emme zat gözüňde janlanyp dur. Häl nämen görýäňiz? Entek täsin wakalar öňde.
hemdem olup içkin sormayan ne bilsin bir görüp gitse daşımdan kamil olup can ulağın germeyen aňa bilmez hiç bir iş daşımdan aňa bilmez ahırda men derde men köp işlere koşulmadım her zaman takdirime 70 yollarda men yaxşı yaman her ne gelse başımdan Ine çağılar. Sizin dersimizde soran suwalyňyň jogaby. Görýäňizmi? Atamyz dergärçiligiň çakma görünüşi bilen meşgulanyp otyr. Salam aleyküm mollam. Sağlık mısınız? Men bir gaýraky goňşuwadan geldim. Ha. O bodan näliňde aňdym ýeňe. Ejemden galan ýadygerlik atyk. Şoňa bir teredip bereýtiňiz diýkelim mollam. Be. Bu ne nepiti şeken? Alhamdulillah. Oýaýyň ýeňe. İnşallah tapara gitmegimizden ýoň. Bu ýumuşuňyzy bitir. Sağ olun. Sağ olun. Sağ oturun mollam. Bolýar. Salam aleyküm molla. Wa aleykümselam. Men Şeyhim Maýguratdy. Ha. Şeyhim Harpak baýyň talabany niýsene? Awa. Alın. Şeyhim Harpak baýda biziň adymyzdan köp talamaýdyň. Bolýa. Kıyamattan bir söz diýdim baýakda. Gara wardyr ýersiz urulan taýakda. Zalimler har bolar galyr aýakda. Garyp sen ýyglama. Şiirdek bolar sen. Ağla sözüm ner darbyny ner tanar. Har bakan har tanar. Zerger zer tanar. Ey yaranlar er ýigdi er tanar. Namartlar ýawşyny pisine bilsin. Mawtym ulu aýdar, sözlerim hakdyr. Emma ki hak söze tenmeren ýokdur. Bir gözlü diýmeseň, garadyr, akdyr. Kör pahyr kümüşi misine bildin. Beselece? Otur ver oğudayım. Gelin geçäň. Her ýer işiňden el çekmegin. Allah can edenine şükür. Oğudayım. Men näçe gün ber seni madara koydum. Wah gıydım oyanak. Doğruyum aýsam aha. Zina tepedegi dalaş eder ya gurumudum yok balam. Yine gıydır. Kimsin mesin deyip uğrunda kelek bolup gelişim şu boldy.
Alın heselece. Ey canlarım. Gözüm maynik gelen soğlalar deysene. Vah. Ben akbalım. Edil sular yal, soğla saçıp yallara verse bolmayamayız. Kuzeyim, sen bu edenişin hakkını men, o dünya bu dünya hevze bilmen. Yani men pakirden ağız görmesen, razı bolsan bağlam. Kapıyın ağzına yürüyte oğlu kılca geç getirdim. Yokla heselece. Azar edilmeli keniniz. Sigeyimizin ağalını bağıtı olsun. Vah bağlam. Elin yüzün dert görmesin bağlam. Tanrı penakarın Allah yaranın bolsun kudayım. Sen yal oğullar köprek bolsa olmuyor. Tanrı yalkasın oğlum. Sağ otur kudayım. Garipte san yoktur. Mereke vermez. Hak söýse de akbalına mal vermez. At minip depse de duşokluy vermez. Çok haraştım. Acayam gelmedi. Gittikçe aydınlaşan vakalar urazırdım oğlumun ihlasy bilen tassan çöşlenere geldi. Emma hinidem çiginli yollar, düğünlü öwrümleri bolsa biri birinden tapawutlanyp durdy. Hakikat depterini açtım. Bir yazılan tumuru gördüm. Bu yurttan o yurda göçtüm. Yurdunu ıtıvar gördüm. Bir öýde var 12 hat. Hoş gelipsiz edir mehman. Bir sofrada 4 istinan. Üstünde 7 nar gördüm. Mustafa ve inni varak, münkür bolan dinden arak. Bir öýde var 12 çıraq, 4 maşal bir yanar gördüm. Bu dünýäniň gıragyna, şejerler bitmiş bağına, 5 alma var buğdağına, asılmış bir karar gördüm. Mağtumuli, ne pikirin var? Ömürden geçti roğdu ver. 70 küsür doğur. Çoponu bir bakar gördüm. Barçanı yarattıgan Haka şükrüm var. Cansız bu cahana adam can verdi. Aydara diyere vacip mühümüm var. Hikmetin çözleri duru ağın verdi. Hayran ve halaymalı täsin pursatları Beyik Tanrı öz bennesine nesip eylese, olonu görjüğüm eken, duyjağım eken.
Elbette akıl kesmezden, ağın çatmazdan görür gözlüğün karşılayan zatı görse, bir vada düşünüktüllük emdürer, sonra olmalar. Molim, bu adamlar kim? Alnymyzda turan biziň pederimiz Hezreti Magtumuly. Oň daşyny alyp üstüne awanyp duran taňry benneleri bolsa, ötüp geçen ejdatlarymyz. Magtumul atamyzyň ruhy halifasy Naqşbendidir. Ol veren pirleri Abu Sagit Mäneli hemde Hoca Yusuf Hemedani. Molim, bu gazetak näme? Elleme. Näme üçin? Her bir zady ellep görmeliýän zat ýok ahyry. Molim eger mümkin bolsa şulaň soragyna men jogap bereýinmi? Atamyň aýtmagyna görä, bir gün Magtumul atamyň öýüne bir giden adam gelip iki san käsän uzadanmış. O käsän birine alaky söýgi. Beýleksine bolsa gutornuksuz dert alada bar ekeni. Bu käseler şolar bolmaly. Şeýle gerek molim? Tuwelem ataň taňa kända döwredipdir. Onda näme üçin bul adamlara diňe söýgü bermeýänlerde dert bilen alada da beripdir. Bulara diňe söýgü berende bolmadymy ka? Ey gara gözler. Näme iş bolsa da hakyň buýrugy bilen bolýandyr. Aýdypdyrlara. Sebäpsiz çöp başı gymylamaz diýip. On sana tamam olan haýsyn kabul edipdir molim. Taňrydan gelen sowgady saýlap seçip kabul edip bolýan näler? Ha, onun ikisini kabul edipdir da. Näme üçin Taňry atamyza iki adam birlikde beripdir molim? Taňry özüniň söýen benneleriniň özüne bolan wepallygyny, ıgrarlygyny synap görmeklik üçin barça barlyklary yaradyp, ençeme synalar gurnapdyr. On soňy Magtumul atamyzam Taňry söýen benneleriniň biri bolanlygy üçin şeýdilenir diýse bolar. Molim. Onu bu adamlar kim? Molim, bular ama natamyzyň ol veren pirlerimi? Ýok. Onna bular diýwanalarmy? Ýok. Onna kim? Alym eýeleri, görnükli edebiýatçylar. Hakdan için sowatly insanlar. Döwrüniň hak ışgyna geden mejnunlary. Omar Hayyam, Ferdowsi, Nizami, Hafiz Perwani, Celaleddin Rumi, şeýle de Jami Elmani. Bularda ne ses fane de seda. Doğrudan molim, näme sessiz danışyp durlar? Bular doňup duranok. Dogry olan edýän hereketlerini biz görüp bilemdik. Näme üçin biz olar görüp bilemdik molim? Belki olar bize aýtşyňyz ýaly biziň bilýän wagt ýylygymyzdan şart hereket edýänler. Onda şoň üçin biz olan edýän hereketlerini görüp bilmeýän bolmaly. Şeýle molim. Ine şeýle bir tymsal bar. Pederimiz atasy bilen hoşlaşyp uzak ýola dünýä syýahatyna uğranna Döwlet Mehmet Azadyň gözü bir hikmetde eglenipdir. Olam özüniň sewer ogly Magtumul atamyzyň ýörep barýan ýol ugrunna aýak izining bolmalygydyr. Heýde adam ýörärdi onuň aýak izi bolmazmy? Onna da gumjumok gerlerde. Aklyna sığmajak zat. Ýöne şeýle ýagdaýlar hakyň söýen benelerine bolýan ekeni.
Dürlü garaýşlara garamazdan atamyzyň dünýäsiniň nesip edenlerinden adam bolsa gördük. Eşitdik. Duyduk. Muňa da şükür. Ine men bar bilip düşünýänjäme häzirlikçe şulardan barada okuwçylar. Galannam Allah bilsin. Razdurdum oğlumun jogabyna gol beren okuwçylar. Öýden çykyp gabat garşydaky öýüň daşyny oturan mahalla tarap ýörediler. Ine bolsa ýene bir görmek isleýän täsirliňiz. Hani geçin çağlar. Wakany çinrek dinle. Gayrat et balam, gayrat et. Vahy gözüneydi de. Pirim, men nur düş gördüm. Düşümde gapymyň agdyna uly bir daragat göwe görüp, oňun 70 sany şakaty bar eken. Her şakatyna aýry-aýry biri-birine meňdemek miweler sallanşyp durdy. Ondan bolsa üýt goşuk bir jenneti owaz gelýärdi. Anan soň men diýdim, "Beh, men bu daragat ekenim ýadyma şonapdy. Men gapymyň agdyna beýle daragat göwürüp güller ýaly haçan ekdiýorkam diýip kän pikir etdim. Ondan bir gün Mowlamyň ýanyna baryp gören düýşüm bardy gurrun berdim bolýan. Senden bir ogul dörer. Ol oglum hakdan halatly. Döwletli bir ýigit bolup geçer diýipdi. Başga daýdan zatlar känmi? Ýöne ýadyma çöňü. Annem Hudaýyň berdiginden sizin bilen bileje ogla garaşýar. İnşallah. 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 Gyýy bolsun, ogul bolsun. İkisi bir Hudaýyň bendisir mollam. Öz ýazgylaryňyzda belleşiňiz ýaly insan göwüni Allahyň guran binasy. Biriniň göwünün agyrdaýsaň eger sen gadanarsyň dagdan agyr günäni Allahyň lagnatyna duşar bolarsan. İnsan onu köşkür mollam, onu guran hak. Allah. Ey kişi, bir benden göwünün ýykandan ýagşydyr müň ýolun käbäni.
möhümi adam bolsun. Amin. Ağlımdan Hudaý etsin. Ay tuvalı. Devletli çağa vurdu. Tamam. Bu da hem yamanlık ürün var. Bilmedim. Sağ ol. Ürün alak ilhalar yetimler arkadaşlar. Nereden borsun? Kardeş, oğul yaşlıyım olsun. Telimini bir men vereyim. Kelim dide. Nesip bolsa. Hany bir bär wagtlara. Nesip bolsa inşallah. Allah yol verse. 18 000 älemi yaradan perwerdegäre hamdy senalar bolsun. Amin. Gözümüz aydın. Dogonlar. Oğlumuz bolly. Oğul yaşlıyın olsun. Adını näme koydunuz? Adyna mı? Oňlasaňyz atam Magtumul ýonçyň adyna kaýsam diýen. Ine munyň inni Jaýdar oğlum ollam. Allah sizden razı bolsun. Taňry alkasyn. Ine inni en seýildir. Yüreklerimiz kuýsak gitdi. Allah ömrüni uzak etsin mollam. Adyna eýe bolsun. Amin. Magtumul ýonçyň urugy şat bolaý. Amin. Hany bir pirim dile getip ber. Ey bar Hudaýa, fazly keremiň bilen Döwlet Mehmet Molla bergen ugullydyr ýadyň. Häleýin takdirini özüň berdiň. Adyny biz berdik. Şu ýerde jem bolan azy benneleriň doga dileglerini kabul eýläp, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hormatyna Döwlet Mehmet ogul Magtumul Zany öz penahynda aman sakla. Oňa öz baglyklaryňdan ber. Dünýesini giýin et, aklyny taz et. Öz aziz bennelerinden eyle. Amin ya Rabbil alemin. Amin. Aydanyň gelsin pirim. Aydanyň gelsin. Alın hani. Bismillahirrahmanirrahim. Alın. Molim, näme olar bizi görýärmi? Edil görýär diýiljekdäl. Ýöne duýan bolmaklar ahmal.
Mollam. Alın molla. Getir. Otur. Muallim, o oturan yaşlılar kim? Ola adamlar atamyzyň atasy Döwlet Mämet azadydyr. Onuň ýakyn dogan garnaşlary hemde dogany koşan dostlary Selim Magtymdyr, Ýazarhan Pir. Onna kol geyimi goýan Garaja daýda kimdi? Käbir maglumatlara görä atamyzyň dünýä inmes agyrrak bolupdyr. On käbesi arazy ulejä agyr halda galypdyr. Şol günlerde Hudaý tarapyn halatly bir Garaja kempir gelip öz emleri bilen oňa şipa beripdir. Ana şol şipa beren Garaja kempirem siziň soraýan daýdaňyz bolmaly. Okuwçylar göz açyp ýumaz salymda bolup geçýän bu täsin ahwalatlary seslerini çıkarman dinleýärdiler. Azady diýer. Bile sapasır ölü. Eyse ivereli, sinap göreli. Eminni, troglum, pata vereli. Bir tanrı yar olsun, bar gitgil oğlum. Magtym ulu aýdar, galmışam çokdan. Köngül telwat eder gezer Irakdan. Her yerde sağlığım isse ol hakdan. Dua kılıp, haka yalvar azadiyim. Döwlet Mämet azady, ak pata verip, herdemdi Magtym ulyny dünýä syýahatyna ýollady. Muallim, atamyz nire barýar? Itigini gözlemäge. Başga bir tarapdan aýdanda bolsa, bütün älim jakyny torj edip onnak barça barlyklary bilen jany teni bilen duymaga barýar. Kaka, nire barýar? Kaka! Dursana kaka, nire barýar? Kaka! Ine çağalar. Görýäňizmi? Alym bilime teşni ansanyň çözgüdi başgaça bolar. Ünsüje bolar. Ece, kaka, nire gitti? Terwörniň ýanyna bala. O nire barýar Ece? Muallim, on saň atamyz serwerniň ýanyna baryp betipdirmi? Heyde yetmezmi? Dogry Magryp tarapdan şol mehribanym geldi. Yüzü şwaý naz bilen jany jananym geldi. Men ýaryň serine guly, baglaýyr bu aýyny. Dökdi jigerden huny, şahy sultanym geldi. Älemge şahy perwer, bolly ymmata serwer. Jahan bolly münewwer, durru galtanym geldi. Magtym guly binawa, gözleme senet sewa, ymmatym diýip daýyma hezreti şanym geldi. Ine. Şey diýip Magtym atamyz öz şygyryna, özüniň serwerine baryp gowşanlygy hakynda belläp geçipdir. Muallim, ýanky oglançyklar kimdi? Oglançyklarmy? Käbir maglumatlara görä 7 ýaşly Molla Bäbekdir, 12 ýaşly Ibrahim atly pederimiziň panydan baqa ir göçeden jigerwentleri.
Käkilik alırsa türpe bağlasın. Sayray gözlemeyen bolurmy? Bir bilbil yitirse gızıl lälesin. Hasratından sözlemeyen bolurmy? Kürrüsi elinden gitse işeğin, telmurup tört yana, gözler uşağın. Akmaya alırsa ellen köşüğün bağrın bolup, oğlamayan bolur mu? Bağla sesin dinler, asar kulağın, döke göz yaşının buluğun. Bir jeren alırsa ellen oğluğun, mäley, ýylamayan bolur mu? Aksan elinden alsan ağacın, yaman derde düşer, tapmaz alasın. Bir güýçli düşmana duşsa mekezin, çocuğunu gözlemeyen bolurmy? Aýralyga adam oğlu neylesin? Kim ağlar görmeyin ajal hilesin? Mahtumuly hayvan bilse bağlasın. İnsan bağrını duzlamayan bolurmy? Bu ne bela, bu ne hasrat, ne kuwa. Rehmetin bolmady, bagtym garadyr. Naliş etsem arzım yetmez Hudaya. Rehmetin bolmady, bagtym garadyr. Görowly dek gayratymdan aýryldım. Gojullum men kuwatymdan aýryldım. İki diýdem, rüýadymdan aýryldım. Rehmetin bolmady, bagtym garadyr. Magtym buly, yetmez ýyglap kararym. Boş hally dükanım, dargady barım. Paýasyna düşdi namusym arym. Rehmetin bolmady, bagtym garadyr. Eýdiňde dowamat galmasa, takyk waspyny ýaýjak kişiň bolmasa, nähili awar çeda. Muňa düşkür. Bolsa da musulman minneti her kızady, şükranlar güleneň aýya.
ana çağalar. Atamız eşejiginin yükünü yetirip, nirädirler bir ýerik ugnamakçy bolýar. Eremezsen Kadir Allah'ım. Dünýälikden adislärin, talygym ukuda galmış bir açylgan bagtislärin, Pragy ışka uğraşdym, derýa girdim, mewjud uçdym, gorgalmasyn puşdan puşdym. Berkarar döwlet islärin. Görmelim siz nirlerden urýaňyz. Asyl dersimizin ady özünün göz başyny atamyzyň ady särininden eserinden alyp gaýdýar diýsene. Ýöne istemek bilen istemek. Dogrusy, istemek bilen istemeň düýp manysy birde. Olaryň owazlanmasy bir-birinden tapawutly. Eserde istemeklik agzalsa da, ders adynyň istemek diýilip saýlanmagynyň esas sebäbi sizin şol durmuşy aýdynlygy bilen gözüňize getirmeňiz üçindir. Men bilýän, sizin henizem aňşyrmadyk, düşünmedik zatlaryňyz az däldir. Ýöne sizin ähli sowallaryňyza men birden jogap bersem, size pikirlenmäge zat galmaz. Onsoňam siz edil häzir, diňe ders adynyň nirden gelip çykanlygyna çalaja bolsa da akyl ýetirdiňiz. Atamyzyň aýdyşýaly, bi sabır gul tiz yolgor belaga, sabırlı gul dura vara şat bolar. Biraz sabır edin de menninlen. Dünya menen ýallar. Ata çykan, asmany çon ýallar. A eşek menen bolsa, panyda bollugyna görä ýaşamakdan bir nişan. Sizin ýank görenleriňiziň ählisi, Magtymul atamyzyň ýaşan döwrüniň pursatlarydyr. Kän, diýsen kän. Sizin bu görüp eşitdenleriňiz ondan birem däl. Soraglar diýsen kän. Takyk we anyk jogap bolýan az. Bolaýanna da deliller ejizgelýär. Muallim, onna bu kim? Yad gelir, wagt da gider, gaflatda kalmış gözlerim, açayın niýsem açılmaz, ne ağır uykuludur. Bilmeyen soralara aydın bu garip adımız, aslı gerkez yurdu etirek, ady Magtym kuludur. Pragy. Şeýle deliň bu jahana, jahanda näler görünür? İskenler Cemşit saldıran beýik binalar görünür. Ömür dünýädiňiziň taryhyny ýetirip, waspany ýaýmaga tebegilygymyzyň ejir gelenligi üçin iki jahana taraşlap bagşyýlayan kämil eserlerimizi ýüzümizde tutup, aklymyzyň çatanjalaryndan dilimize getirip halk köpçüligine ýetiren ýükü ýetik delillemizden ruhuňyz şat bolup, her nä terseňizde galgaý.
Yoloşma oğlum. Geçen gedekki dersimizde atamız barada yine kızıklı gurrunlar verecek diýipdiňiz. Aýdyp beräýin-de. Oğlum aýdyp beräýin-de. Eger söz veren olsam, hormatly adamlar, şunun bilen miras teleýaýlamy öz işin tamamlaýa. Biziň Agdyber dördüjülük toparmadyň taýýarlap ýaýlama berýän gepleşikleri siziň göňüňizden turan bolsa, biziň Agdyber dördüjülük toparmadyň ihlasy çeken zähmetiniň ýerine düşdi bolardy. Bizi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe türkmen halkymyzy asuda asmanyň asyna parahat zeminiň üstünde erkany günde ýaşadýan döwletli diýarymyzy bedew bady bilen ynamlyň alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman Ferzarymyzyň jarlarsag ömürleri uzak belent başlary aman bolsun. Hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman Ferzarymyzyň aglyk bilen başlan maksatly mendilleri ak ýollarda kemal tapsyn. Hormatly adamlar, şeýle ýaşy arzuw niýetler bilen miras teleýaýlamy bugünkü işin tamamlaýa, garaşsyz baky bir tarap diýarymyzyň günnöründen dogýan nurly gün siziň her biriňizde wagt hoşluk, bagtyarlyk getirsin. Sagmany tutup duruň, giýjäňiz rahat bolsun. Hormatly adamlar.